Ozenepes Mileyev, Antan Keşfi, Roman. Aşgabat, Türkmenistan Neşriyatı, 1986 yıl. 1. bölüm. Atebek ağa ağıtığını görüyor. Kerim öyleniyor. Atebek ağalan toyu var. Kara cürcöncü sağalan buğuşluk havarını 20 ölü torongulu obotunun yaklı adamsı şoba deşitti. Ayu nabat? Sığırın basımrak sağı görü. Yekizi Atebek ağamız var. Toy tatsağın yetişmeye gidelim. Bir etmesek kim etsin onu? Toy değileyen il gününkü. Qoňşu olamın kor. Yağışam, yamanam, soğağı hayran bizim boynumuzu. Atebek ağa yeka başına Kerimin hedipleri ile koştu görgülü. Gazalım tıl, yerinlik sığırın astına yapırlıp süysa oturun nabat içinden. Tulağın gözde gaymesin deyip, öňlü bilen süýtden dola bara bediresin üstünü yaptıdı. Häzir baryan oğul bebi. Uyýogsa Atebek ağa kimlerle guda bolupmuş deyip, ol gazagyp sorady. Meretli çopon bilen. He, ağayız, o bostanın akgülü üyem yetişeydim ki ağayız. Yetişenine de ne yetişmek? Saçları bilegim yağlı. Oğluyu bir elülen bilegine gıtımlap görkezdi. Özüm ayın böyle uyağlı. İçen tuğu alkımının görünüp dur. Ağzını sordu bir tüylü heleyin ügayişini. Atebek ağa toyumu soğuştan qoğuz herpay ederini endirmini. Yoksa bir tüylü mü beydip oğdu köyde düşecek deyip bostana oylanını. Mene gittim onunla deyip oğul bebi tüylü oğudun şehri lakanmadı. Köşünü şarkıladıp yorulap barışına kıyıngazının kuyruk gâli o düğün uzunu bir uşağına ısırdı. Üç tarafını garoğumun ümmülmez ağaç şäge tutup yatan, bir kaptalla melet uğulu ceyhunun yağ-yağlı egrelinin kenarına kısırıp oturan kırın ovadaki toyun şagalanı, yeni gün doğup doğmaka başlandı. Dan saz verenden hova salkınka, sinekler öğürmenka soyulan zanlıların omaşuları gara kadınlarda bağırdap kaynayadı. Oğul bebi tügeleye toyun bögürçülüğü yetmezdi. Bögürçülük horma düşen ovanın 90 yaşan garı kemperini ananlıptı. Kim öykülenim oldu, kecebeli girin alcağı diyen ayarları baş tonu etmek tavsiyelerini kinesi biraz yadırlı. Torongulu obatununa seyrek gulyan gelin alcırı toyun tomaşadına, sabarsızlık güle garaşyan toyuşulun gözleri keceben yolundadı. Deryanın kenarı bilen Atebek ağalan arasındaki garrı torongulurun, söğütlerin aşağına düşelen güllü kesererin üstünde göyoksa içip, mesa gürleşýän ak sakkally gozalaňam kütelişen gözleri keceben geljek tarapynda eýlenýärdi. Oğlanjyklar bolsa bir-biriniň öňürtü gelin gelýär habaryny boşlamak maksady bilen beýik gum depesiniň üstünde dürli oýuna güýmen söylerdi. Yanıp duran göreşleri kecebäniň ýoluny tapdaryny okdy. Torongulu obasynyň toyuny soğuyan kör bagşy rakamly horton gyzak şeýiniň aýdýan aýdymy. Ak sakkaly ýaşullaň ýanyndan asmany göterilip ak şägelen, akyp yatan mele suwuň üstünden bir ýerleri siňip gidýän ýaly. Bu bagşy beýleki bagşlar ýaly dutarlyny aýtman. Diňe ýalpylyk kädeli gyzagyny saýradyp, şoň owadyny goşup bogadan tygdygyndan gyýgyrýady. Häzir onuň kejeben şekmäge ak maýy gerek diýip, dowladýan tesini gyzagyny näzik owady götergilep, timar berip töwere ýaýradyp goýberýärdi. Dinleyen adam bularyň haýsy bir-biriniň sesini tünläp, oğudunluya kadip pikir ediyadi. Türkmençilikde öýlenýän ýigit toy güni özüni köpçülükden gaçarak tutýar. Bir dehet, birinciden ýigidiň özünden ululary, ýaşullara goýýan hormaty diýilip düşünilse, ikinciden ömründe ilkinji tapar, wenan maşgala golýlaşýan jahil, utonjaňlygynyň göze görünmeýän gizli sırlarynyň bir hökmünde garalýar. Bularyň haýsy bolanady? Bir enatasyndan alan terbiýe, tälimin, salykatlylygyň miwesi bolsa gerek. Häzir Kerim 2-3 tane deň duşu bilen goňşaýlaryň birine çaýdyr çöregi, gyzykly gürrünlere güýmen oturan bolsa. Bugünkü toyuň sebäpkär öýdi bolan soň, şuňgyna mihman bolan galpyly wagt geçdi üçe güýjedi. Öňler barlygy ýoklugy bildirmeýän ýüreginiň dünküllüsiniň her bir urgusyny inni öz guloklar bilen tana bermeli. Kerim ýözüniň täze tapynan derdini ýanyna akyradan näçe gidilejek boldy üçin. Kejebäniň egrenini taýy. Olara täze çaý getirip berýän oğlanjygyň gelin henidem gelin o habar neşdenine howsarady hatam artýardy. Gapaçylda hemmeden öňürtü başyny galdyrýardy.
Emma bu soğudan howlukman ädilip giýilen ayakdanam hiç şeýle täzeliň ýokdugy görnüp durdy. Diňe kör gyzaksynyň her tapar täze edýän aýdymynyň owazy gelen oglundan öňürti kürtäp çaýa girýärdi. Gap ýapylan soň bagşyňam gyzygyňam sesiniň üstüne ýorgun örtülen ýaly pes saýlanyna oglunjy kabarny berýärdi. Kejebe henidem görnenok. Kerimiň ýanyna kylan biri oglunjyň ýüzüni aldy. "Bolýala ýüregi bagyra düşdüňli. Kejebe gelen ok" diýip. "Gelen soň geleýdi." Oglunjyk bu oturumlary getiren habarynyň yaramaýanlygyny ne bilsin? Gaýtam ol äşgär edip durýan üçin sag bolýa kemput kökü han tamaşaly bile gelýärdi. Ol tamaşa çykman soň o süýüm barmagy bilen burnunyň bir ýan deşigini gaşap ýygyna görüldi. Gubaş ýaganyň sür başynda intizar bolan, toý güni ejeleri akça köýnek geýdiren garawul oglunjyklar dependen hem dawanyň howur ýan gyzgynlyga çyda bilmän gerekli gedegine suwa düşýän halaty. Kör bagşynyň kemençesini sakyza ýükläp, gyzagynyň iki gulagyny saga toglap, ýanyna çaýçynyň gyzgyn käsäni eliniň aýatyna goýan wagty, gum gerişleriniň arasyndan öýlerini baka süýnüp gelýän gara atla depedäki oglunjyklaryň gözleri düşdi. Onuň ýygynyň üstü kejebeli ak maýan hatar görünni. "Gelin gelýär." Birden gıygırışıp ürkön jerenler ýaly depeden aşak toklaşyp gaýdan şagalan şadiýan tedi toý mehelläni gowsundurdy. Aýallar öýden çykyp başlaňlaryny suwdumladylar. Alyn taşlaryny ýene bir tapar typadylar. Ojaklaryň owadyny berentleden gazançylar kesewlerini oklaşyp örtürdiler. Ak takkallardan biri dyýyny okurap, "Atebe gözüň aýdyň" diýdi. Olam hemmeňki bilen aýdyň diýip içki begenjini füýüzi tolgunmasyny dordan basyp jogap berdi. Körüjakçy. Şupurdat hiç kimiň öýüdini diňlemejegini bilsedi. Toyuň şagalagyny artdyrmak üçin ýokary namadan tutdy. Onuň çaýçy "Haw diýdim saňa" diýip goltu berip goýberdi. Oglanlaryň geliniň gelýäni buýşlaýan tezi Kerim dagyň oturan tamyna da barp ýetdi. Onuň ýoldaşlary ýör turuşyp henil botaga ýetmäkäler. Biri-birine çakmaşyp içeri kürtäp giren iki oglanjyk demlerini ýetmän buýşluk diýip gaýgyrşdylar. Kerimiň ýoldaşlarynyň biri olaryň hersine 5 manat uzadyp uzatmaka. Olar onuň elindäki puly guş kakany ýaladip gapydan diýat boldular. Ýoldaşlarynyň ýerinden daş çykan Kerim, tamyň burçundan öz öýleriniň öňüne ogryn sat erenine gözleri gamaşyp gitdi. Şökü oturan bedemen ak maýadan düşüp, gazyl ketendäki ak gülüň töweregine egirleşen, alelwan geýnügül gelin gyýdylar zaýa tarap alyp barýardy. Toyuň şowuny ýangadan başlandy. Öýüne gelin Atebeg gozy, Atebeg awsy, Atebeg tebip, ýigideren ýaly boldy. Ýüregine aýagy gamakly ýaly. Uly kişi bilen mylaýym gülümsirap gepleşýärdi. Täze etiň dogramasynyň, palawunyň garynjyklaryny pök görden sagajyklar, ertirki geýen akça köýneklerini bulanyk suwa düşüp eýýäm kirleden oglanjyklar öýlerine çöpdürtülen arlar ýaly. Iki waka algaşyp, ululyň aýaklaryna büdüreşip duýduruş alýadylar. Gadynlaryň golundan ılgap geçýänlere ot ýakýanlar ýa-da aşpedler ýalandan habar gatyşyp, şeýbek bilen iýinjiklerini saraja şarpyladýardy. Sebäbi olaryň ullukan gadynlara gaçyp, toyuň şagalagyna soğun doguraýmaklary mümkin. Giz öýlenler mehelläni görüşe çagyrdylar. Ýaşullar bir topok, aýal ebitatlar bir topok tegerek ýatadylar. Ýene de şagajyklar gıbırdaşyp, käsi çökünni, käsi aýby udaşyny gurup orta müňzeýärdiler. Görüş beýenişleriniň uýun şeýbigi olaryň dyýdynyň öň ýanyna şägede ýydy ýatap şarpylandy soň. Olar ýygy gowsunuşýardy. Egerde bu toy Kerimiň öýüdiniňki bolmadyk bolsady, onu megerem ol oraz bilen görüşe çykardy. Öýe toyuňda ýykyp baýrak alyp ýörseňem, ýa-da ýykyryp ýörseňem gelişiklerli. Uly baýraga 2 ýaşar öküz goýdular. Ora balagyny sylgap, ýeňlerini şermep orta çykdy. Her ortada gelip ýören eli şeýbikli adam onuň beline guşak guşady. Ora bilen kim görüşe çykarka? Ene bu sowaly. Toýa gelen mehelläniň her içinden gaýtarap otyrka. Derýanyň eýlek kenaryndan gelen garagalpak mihmanlaryň arasyndan biri doğanyny köşüni çykaryp başlady. Ähli adamyň gözi mihman pälwany dikildi. Ora adam oňa ogryn şafer edip goýberýärdi. Onuň güne ýanan iýinjiginiň dıky eti aşak ýokary top ýaly togulyp gidýärdi. Ahir ol orta çykdy. Pälwanlar bir-biriniň guşaklarynyň şekilini barlap gördüler. Soňra ikisi de şepeliniň goşoruny garşydaşynyň guşagyndan geçirip tutuşdylar.
Bir talym olaryň ikisem hiç şiiri emel etmän, birek gollarynyň, topuklaryna çenini şägete ýere çömüp gidýän aýaklarynyň güýçlerini barlap gördüler. "Orad ýykylaýma?" "Ha, orad," diýip owadaşlary iýilleşine goltdy berýärdi. Garagalpakly mehmanlar öz aralaryna bir dadyň jedelini edýärdi. Pelwanlar bir-birini iki ýana silkelep gördüler, aýaklaryna pitik atdylar. Emma buzagaz emellere hiç gaýty ýan beren okdy. Aradan bir käse çaý içertalym geçdi. Mehman pelwanyň ýagyryny derläp, ak mutgal köýnegi ennamyna ýapyşdy. Oradyň ondan 2 ýaş kiçiligi üçinmi, ol ýaň sigiziripdi. Birden kä mehman taýagyny oradyň aýagynyň içinden çelişirip onu ýokary galdyrdy. Indi mehman, eger güýji bar bolsa, götürüp duran garşydaşyny arkanyna agdarmaly. Emma oradyň guzurly bili, ýokarda ýere golylaşsa, diregi bolmaga taýýar bolup duran şep aýagy oňa maý beren okdy. Mehman pelwan özüniň bemeri bilen onu ýokarda näçe köp götürüp durdy, özüniň şonçaly güýçden gaçjagyny bilýärdi. Muny orada beýle kiler maňýady. Oň şenem basymrak ýaýykmaly, ýa-da öýleden emelinden el çekmeli. Mehman ýokaryk götürüp duran üçin bu wagt güýjüni sarp etmeli orada gaty şu serhap bolmaly. Onu mehmanyň öňe ýa-da ýa-da silkip goýbermegi ähtimally. Garagalpak pelwany haşlap demin alýady. Munyň onuň döýüşini ýelmeşip duran orada duýup durdy. Birden ol dem almasyny sägel salyp togtatdy. Indi onuň hökman aýgatly ýüzüme geçip bir emel etşegini orada duýup häzirlendi. "Hap!" edip gyýgyran Garagalpak pelwany bar güýjüni jemläp orada öňe tarap silkdi. İkisiniň maýagy bir-biriniň käçirşirilip duran soň, pelwanlar ýere baka deň agyp gaýtdylar. Mehman pelwanyň şepegini, oradyň sagygini bir wagtda ýere gülsülläp degdi. Mähelläniň agzyndan çykan ýeke söz hor bolup tögele ýaňlandy. "Çar!" Elbetde bir sözüň deňligiň alamatydygyny, pelwanlaryň bir-birini ikýança ýene-de göreşi dowam etdirjekdigini şagara da bilýärdi. Pelwanlar ýerlerinden turup üsbaşynyň gumyny kakışdyrdylar. Emma olaryň derlän köýnegine ýelmeşen şägeler öl pal çykdy. Garagalpakly mehmanlardan biri ullokan ýaglygy bilen öz pelwanynyň gara ýüzünden akýan der tüpürip durka. Ýuwaşdan bir zatlar diýýärdi. Pelwanlar ýene tutuşdylar. Olaryň sag elleri bir-biriniň guşagyndan mähkem çelişirlerini üçin şepelleri bilen her ta garşydaşynyň kyny öňürti hemde özüne oňoýly tutjak bolýardy. Emma derden ýaňa ýalpyllap duran garamtyl bileklerden salynan penjeler sabyn gysymlaryny ýaltyp gaýdýardy. Ortada gumoklugy sümen daban ýyllary oýtum bolup durdy. Ora adam bir kemel edip gördü. Emma mehman pelwan oňa ýegirtmedi. Ýaş şeringler pelwanlara gytyp başladylar. "Hani boluň ahyry?" "Ora, ýan maşal. Ora götürüp şepinden pitik at." Şu halat aýylgans bir waka ýüze çykdy. Mehman pelwan öküz ýaly böwürip, oradyň birini mähkem gytyp özüne çekdi-de, ýyzky ballarynyň ýokartyndan aýagy bilen badak salyp özüne çekdi-de. Göz açyp masalymda bir gapdara burulup goýberdi gölün. Oradyň ýeri ýazylaryny zordan görünip galdy. Mähelläniň sesiniň arasy bilen orad "Wai" diýip nagara dartdy-da, aşaky dodugyny diýişläp gözlerini ýumdy. Onuň gaşlary da ýüzde aýylgans ýalan çekýäniň kämeňdeşdi. Elbet çytylypdy. Bir dadyň bolanyny aňan 2-3 adam oradyň ýatan ýerini gapdardy-da, ýerinden galdyrjak boldy. Emma ol başyny ýakapdy ordan aýagym diýdi. İki tane daýy piyadanyň her bir goltuğundan girip, onu çete çykardylar. Oradyň iki aýagy da diýen etmän, daraklygynyň her bir tarapa gyşaryp ýatyrdy. Atbek aga howsuraly geldi-de. Onuň ýanyna ýekede oturup, oradyň topuğundan ýokarlygyna çenini eller bilen barlamaga başlady. On hadyýlaryny görüşdirdi. Soňra ýene ýokaryny hermelä urdy. Ahyry onuň eli çüýjükligi ýetdi. Ene şu ýerde Atbek tebiýiň eli epeslegilenip şalaja başyny ýaýkady. "Keçe getirin" diýip başyny galdyrdy. Salymdan orada keçäň üstüne ýatyryp, 4 adamyň her keçäniň bir burşundan tutup, goňşy tamy göterip gitdiler. Aksakallar Atbek tebiýipden näme bolany soradylar. "Çüýjükligi ýalypdyr" diýip o gysgaça jogap berdi. "Oho, wah. Aksakallar başlaryny ýakaşdylar. Olar beýle zady eşitseler-de, gözü bilen ha ilkini tapar görüp duruşlardy. Elbet yerden ekeni. Heyde onu oruna salıp bormy? Atebek tebip olar köşeştirdi. Derdin dermanım madır adamlar. İnşallah özüm bir alaş taparın idi.
Bir salymdan Atybek aga ýigitleriň birini ýanyna çagyryp, "Yatakdaky daýy aly öküzi hol agazyň aşagyna eltip bagly. Özüne dediňe gurup ede bilen duw garyp ber. 2 günläp agazyna suw degirji bolaymy? Düşündiňmi? Suw golyny deltme." Diňe gurup ot berdip, soňky sözlerini nıgtap sargady. Toy şagalaň bir bada soğuşun ýaly boldy. Emma adamlaryň gaýta Atybek aganyň keýpi erbet bolsa-da, ýuwaş-ýuwaşdan gelin bilen ýigide edilmeli ähli kada haýymlar bir zaý edildi. Soňra ol oralyň halyny habar aldy. Bijeli gaýda ýöňüne pälwan geçirmeýän ýigdiň baş ujunyna oturan izetine göwnük berdi. "Goňşy, bir döwür boljak işdir. Wagt şeýledir. Çynar ýaly boljugum. Boljak işe çäre ýok. Gamlanmaň. Arada Maria Travyna bolamda şu değerli dağda uçurayan näsagy nädip sagaldyhanlyklaryny görüň berdiler. O ýerde usgaý tatly tebip bar eken. Inne şol bejerip bilýär eken. Şeý diýe. Hawa men onu soňra aksakkalardan on tilsimini soradym. Wah Atybek aga. Ýözüň bir gaýrat edäýmiseň? Bidiňe gözümiz dik oturan iki dikrarymyz şu orazjanyny. Gaýgy etmäň, inşallah oňat bolar. 2 gün sabir edin. Wah agdyňyzdan Huda eşitsin. Gizäniň ýarym bolupdy. Derýa tarapdan günnüýüň howurly yssygyny gumluga kogan zana ýakymda salkynja şemal ýükseldi. Inni ojogyň goýunyna kör gyzakçynyň aýdymlaryny aşpedleri ot ýakýançylary ogluny şoklar diňleýärdi. Bulardan başga da gyzagyň nädikden naýynjar çykýan o adyny derýanyň mileti. Başlaryny salaja ırlayan söwütdir toraňlar, tallar, aňa-daňat gumlaryň ak şägeri diňleýärdiler. Bu atlar diňe 2 tane ýaş şuwanyň Kerim bilen Akgülüň gulugyny ne waz iýilýärdi, ne de gaýrat etsedi. Günnüýük yssyda kürtä gabyl oturan Akgül bir wagt ýagty jahan geçiretine çykan ýaly boldy. Ilkinji mertebe alma ýanaklaryny ýysgaýan jahil ýeňegi gyýdyň nädikden terbiýedeniň gyzygyny tutdurýardy. Onuň hal çitýän uzun barmaklary gamyş ýal tanrap, ýigidiň gapak ýaly döşüni salaja itiberýär. Yüz gözlerini typalaýar. Şol nädik barmaklaryň typalap geçen yüz keşbiniň tudury, nakkaşyň gözlerini galan surat ýaly. Akgülüň gyzgynjak ellerine müdümürük galdy. Gaby sypyrlan ak derege meňzeýän gyýdyň nädik göwresini ýelmeşen ýigidiň huşy başyndan geçdi. Bu akasynyň ömrüni beýle lezzet görüp duýmadyk 2 ýaş şuwanyň 12 tüňü çaý ýatyran gant ýaly pagyş pary erep, demsiz düýüssiz göwreleri ummanyna gaýyp barýany dönni. Arman lezzetli ýaryň dowamy. Dowtaryň bilen owaz ýaňranýaka üzülün tara dönni. Ýöňkülerden şeýle bir ýyratan daň hoştap seherini, ogul bibi tüweleýän ýaýradan azy habarynyň gaýgysy, duman ýaly gaplady. Aksakkalan şal başyny ýere saldy. Nägahan uruş turupdyr. Dek düýnüm toý toýlap, şowhun şagalagyny başdan geçiren toraňly obasynyň uludan geçidi. Söwür ýarynyň lezzetli guzogyndan doýup galmadyk Kerim bilen ýene-de 5 ýigidi ýar-ýardan, zahirler ýene-tadan aýra taran uruş atly, uly belaň aňarsyny görünmeýän howply ýoluny uratdylar. Aýralyk dagyny ömrüne az görmedik Atybek aga, guşogyny çözdi de jewher pyçagy gaýyny bilen agtygyny tutup ak pata berdi. Bu pyçagy maňa hakam pahyr. Oňa da babam beren ekeni. Başyňa iş düşenine halas ýaryň bolsun. Sagaman gaýdyp gel. Biri gaýgy etme. Atybek aga biri diýende bokurdy salaja doljak boldy. Sebäbi dek düýnüm büýden girip çykýan diňe agty ketedi. Ennol biri diýmek bilen özüni hemde akgül goşýardy. Oglanlary araýan merkezine alyp barýan gaýyklaryň garasy tä gözden ýitýänçe adamlar kenardan gitmeýän ýyllaryna garap galdy. Hiç tat bolmadyk ýaly. Derýanyň mere suwunyň şol akyp ýatyşy. Ýöne onuň tolkunlary öňküsinden azkem güýçlenip çiýşen göwün ýaly. Hesretli hemde gamgyn görünýär. Akgülüň göwünde bolmasa sarymtyl tolkunlaryň kenary degýän şarpyllasy. Kerimiň özüne aýtmagy ýetişmedik pynhan habarlaryny şol getirip duran ýaly. Kerim dagynyň garazyny kot bolup garasy tenýerlerini terede gözleri ýaşaran gelin Atybek aganyň "Oglum, öýe gaýdalýan sözlerini tiskinip gitdi.
gelinin ilkinji mertebe gaýnatasyndan oglum sözüni eşitip durşudy. Ol bir sözü ýöňde ýöl kakasyndan kän tapar eşitenim bolsa, Atybek aganyňky ýütgeşik duýgy bilen kabul edildi. Bu duýgy gamly ýüregine baryp ornaşdy. Belkem bu goja inni ogul gornuny saýyp biren agty giden soň geline de söwer ogul hükmüne garaýanlar. Gül ses ýünsiz Atybek agaň ýydyna düşdi. Emma şu wagt oň ýüzüne birän ýagrygyny ýokary galdyryp beretseň, balkyllap turan gara gözlerinden syrygýan düwme ağaç göz ýaşy görmek boljakdy. Emma gelin bu ağaç ýaşyny pynhan sır hükmüne hemmelerden raýada Atybek agadan gizleýärdi. Ona aýtsaň, goja da takkanyna bulrap duran bir katra göz ýaşy ardy edip geten mehrem gelinini gizleýärdi. Emma ol ýaş oğlary söküşüp köp külpötü baştan geçiren gocanyň seyretleşen kirpiklerini egilinmän, göz günü döşün yapıp duran sakkalyna baka, monjuk ýalyp toguran gitdi. İrertirki ak bäwüli düşen şyg ýaly bulrap durdy. Hawa goja da gelinne göz ýaşlaryny bir-birinden gizleýärdi. Toraňly obatyny ýaşaýanyň uludun keçidi bir ýerde bolýan ähli wakadan, gep-gürrüňden habarly. Sebäp Uraz pelguanlaryň daňdanky gyýgyrýan horodunyň ýa-da kör gyjak şeýiniň ýary gijide aňyrýan eşeginiň sesini bu udak adamlaryň hemmetem birden eşitdi. Olar obanyň itine pişigine, eşegine, sygyryna belet doluşýaly. Bir-biriniň hü-häsiýetini de, edim gylymyny da, hatda haýsy öýde näme şamlyk bişerýärni de oturan yerlerine bile oturdular. Tong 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 et şapkısı bilen tağtağın üstüne et şapılıyor. Demek Atybek'in gelini bugüne gaýnatasyny buruşluzu börek bilen hezzetlecek. Bäh, şu toyda öldürülen goýunlardan henidem jylky ýeri galaýdym ka. Gyýyk gyýyk ketekden tutulýan horoduň ýa-da toguň sesi çykdy. Ogul beýi töleýä bugünem bir togu gadan atjak. Ay näme? Eğeriň salgyçy orada bir togutda nämejek? Sen tokluň ýa-da çebişiň gurun etsene. Üçüncü gün giýjeýlenler, söwdüň aşagyna daňylyp guur ot bilen duul garylyp berilen ary öküdiň töweregini üçdiler. Öküz janagör teşnelikden ýaňa derýa baka tanapyna daňylyp durdy. Garyny çekilip hepige dönüpdir. Oraz pelwany ýene-de keçede ýatyryp götürüp geldiler. Atybek aga bir ýerine uşap ýeňlerini şermedi. Ýigitlere orada öküdiň üstüne oturdup ýerinden hem allygyna suw daşamaklaryny buyurdy. Oradyň öküdiň üstündäki beýgelçik tapatyny gören çağılar jakyrdaşyp işler gyrylýança gülüşdiler. Olar beýle tomaşany ömrüne ilkini tapar görýärdiler. Hatda ogul beýi töweleyim, toba diýip ýumrugy bilen ýer şarýan agrany tutup ýanyna aýalyň böwrüne dürtdi. Agyr, şu 50 ýaşasak öküz meni oturan erkegi duş geldiňmi? Atybek aga oradyň aýagyny odun tanıp bile öküzüň garnyň aşagynyň bir-birine mäkäm daňdy. İlki susuzlukdan Uraz pelwanyň agramyna näderini bilmeýän aly öküz iki ýana urunýardy. İki adam onun şahyndan ýapyşyp dursa da baş beren okdy. Çağarar içine gyzyklaýan ýaly öňküden beter zykyrdaşdylar. Her neçik iki bedräň suwdan doldurup gelen ýigit birini öküzüň öňüne oýunyny, ol tumşugynyň baryny bedre sokup iki de kopadan düýbüne ýetdi. İkinji bederdäki suwam şeýitdi de janawar han üçüncüsü ýany ýaly derýadan suw daşaýanlar tarapa uýun kirpiklerini gidedi. Emma welin eli bedreli gelýän has şart ýörejek bolup ödürdi de suw şäge ýere siňip gitdi. Muny görüp duran aly öküziň takaty gaçdy. İki bedre suwy içip iştähä çyran öküziň sabyr çanagy pürepürlenip öňe tarap ras pyrda welin ýüpü şarta ýölenip şahyndan tutýanlara baş bermän. Tumşu bilen ýer sürjek ýaly bolup derýa tarap müňüdekle urdy. Turdur başa gaýryk Atybek aga ora tutuň diýip gaýgyrdy. Ora bolsa aýagymy çödüň öldürjek bolýarmy diýip ýalbarýan şekilde iki ýaňa seretdi. Oňa şeýle aly öküz derýanyň ýalparak ýerine indi de tüýsiz agymtyl tumşugyna suwa sokup horpurladyp içmäge durdy. Onuň garny ýel berilýän meşik ýal bargaçy içdigiçe oradyň agyry tartyp waýlap ýeňredi. Aly öküziň şol demin alman içip duruşy içdigiçe de garny felenläp barýar. Atybek aga orada "Şuda azajyk şudaýanym, sen erkek adam ahyr" diýdi. Birdenke oradyň oturan ýerinden şark seteşdirli welin, olam "Waq" diýip ýoňa aýtdy.
Emma onun şigininden tutup duran iki adam yıkılmağa may vermedi. Atybek ağa uludun dem alıp, ene inni bollu, yerine vardı dedi. Oradın maňlaýyndan ýüz gözünün akýan der, garny suwdan doýan öküň tumşugynaky seýrek gyllardan dökülýän suw bilen desseňdi. Suwdan ganyp, ýoşan öküdi kenara çykaryp, oradan aýagyny çözdüler. Kerim frontdan hepsi daşlykda ýerleşýän polkda täze gelenler bilen harby tälimi görünýärdi. Onuň çok oýuny batynka, ýuň dolugynym ak mata salşdylar. Öýünni bir çok iýän ýigdiň anahary kiçijik alümin zamyna salanyp berilýän şol bir dürlü nokut bilen perlowkadan ýarmy duldudy. Günüzün höltüllep ulgayan ýaş ýigitler buzagan nahar guşuň iýmiti ýaly birde tolup görünýärdi. Emma olar bu wagtyň nähili dögürdigini bilýärdiler. Her günkü gözü bilen görýänler ýaragdy, eşitýänleri Sow Inform Büronuň berýän galawoply habarydy. Bir aý ýyl geçip gitdi. Olar dürlü polklary bölüşdirip frontuň golyna getirdiler. Kerim Ahep diýilip atlandyrýan bölüme düşdi. Ahep diýmek aerodroma hyzmat edýän batalyon diýmek. Bir wagt ol Ahep'iň nämedigini bilmedi. Samolyot uğrunluduğunu aerodromun golynynaky düşülge getirip düşürenler guman etdi. Ol öýdi ýaly ýetginjekler bilen samolyotlara garawulçul çekýärdi. Artyp süpürýärdi, bombalar ýükleýärdi, garada iş tapylýardy. Boş oturup işin gysşok many ýokdy. Emma sürünüp gelýän duşman bolurdy, bir ýerde mekan tutmagy may bermeýärdi. Olaryň razvedkaçy samolyotlar derrew aňtap bombalap gidýärdi. Ondan Kerim dagy ähli goş golumny götürüp ýene de ýyda geçýärdiler. Täze aerodrom gurmagam hyllallary içdi. Olaň soňky mekan tutan ýerleri sümmet okoýun içidi. Bir zat buyurulsa, iki aýtdyrman ılgap bitirýän gumly ýigidi, lýoşuklaram şturmandyr, atyjy radistrem halýady. Alaýda ony nazar atly ýüzi bezbel teň ýumurtgasy ýaly menekden doly urus ýigidi gowurýady. Boş wagtlar ol Türkmenistan hakda. Garawym çölü barada ünnükli sowallar berýärdi. Kerim oňa her tapar dowduk mehana hakda janyp gürrüň berenne. Özüniň torunly obasynyň adamlaryny, ilkinji nobatda Atybek atasyny, ak gül ýada salyp ýüregi loglaýady. Ýüzüne aýrylan gam gustusynyň alamat peýda bolýady. Bir tapar ol atylýan nişanlary ýerlerine goýuşduryp, atyjy radistiň ýanyna geldi. Men atam 50 adymdan çüýşäni edil bokurdagyny onurýa. On hyrly diýen tüpeňi bar. O beýle köp çüýşäni nerden tapýar ýa-da içişämi diýen manida nazar bogulynda bitikledi. Ýok, o bütün garawumy baglan bergen. Awşy, ödem süýt diýe saly goýokşay, ene şu atlardan başga içki diýen zat agdyna almaýar. Men degişýän Kerim, o saňa da atmany öwretdimi? Eýtenämi? Belki pulemyotda tynanyşyp görersiň diýip, nazar samolyota başyna atdy. Ruhsatmy diýip Kerim çağa ýaly ýylgyrdy. Hany göreli, bar minnat. Kerim ılgap samolyotda atyjy radistiň ornuny ýerleşip, düzgün boýunça ilki kemerleri bilen özüni daňyşdyrdy. Şeýletse, onuň özi nirek öwrülse, oturan kürsüsem şu tarap aýlanmaly. Serjant Nazar Bysturov Kerimiň gapdalyna baryp öwüt bermäge başlady. Atyjy radistiň 4 gözü bolmaly. Öňüne ýygyna hemem 2 gapdany seretmek üçin. Howada kim öňünçä duşman görüp bilse, eýem oň ýeňşiň ýarpy ýoluny geçdigi. Messeri nişan alanda her edip petip edip gara tüsesini burutup başyşak gaýtarjak bolmaly. Şoňatam gözüň heme nişana alan messeriňde, hemem 4 töwereginde, hemde ýyzda garan obaňy, garawmy ýada salyp, duşmanyň üstüne bir gut bolup okturulmaly. Onun bertinde serjantyň berýän maslahatyny ýarym ýarty diňlen Yefreiter Samoýlenka gurrun oşuldy. Näme serjant, teoriýadan sabak geçýärmi? Teoriýa bolmasa praktikada bolmaz. Duşmana atýan gülläň ýüregiňden çykan gahar gadabyň bolmaly. Bolmasa sen onu urup ýeňip bilmerdiň. Han onu Kerim başda görel bakaly. Pulemyotun agdyndan çykýan gurşun gülleleriň ünnüksiz ýüpü Kerimiň diňe bir gollaryny däl, elem bütün gowradyny tanladyp gitdi. Şolam onuň kalbyna nähiridir bir ýeňillik gopturdy. Saralyp uran ýaprakly tokoýuň bärtine goýulan
ak nişana barıp degiyen güllüleri olgut gözlerinden değerli bütün süngü bilen sıyanı duydu. Oho, malades. Serjant Nazar Bysturov erinlerini yırşarıp duruşuna magtadı. Görýän ol ataň saňa ýöne ýere tüpeň atmagy öğretmän eken. Nişanaga gawat gelen meýesser ýödüň bolma. Ol öýleriniň ýanyna gelen harby adama gonjun aýtdy. Ýollaş starşy leytenant Redaboy Atabegow ähli nişananyň ilkini taparda işini gördü. Oň atasy garawmy berlin bergenmiş. Gördüm diýip starşy leytenant Kerime gözlerini tüyüp seyretdi. Hani ýödüň bir klas görköz diýdi. Kerim bilen orunlaryny çalyşan Nazar Bysturowyň ýöşünde gaýtyp ata öwrülip, ol oturan oturguzy bilen bile pırlanyp, çar ýanyna akyn nişanlary ýeke-ýekeden patlatdy. Hamana diýerdiň, olaryň bombalyjy samolýotuny 4 törekden messerler hüjüm eden ýaly. Bysturow nişanlary şeýle şartlykdat ýady. Zordan teredip ýetişip bolýady. Malades. Frontda da şeýle üstünlük ardy edýän. Nazar Bysturov samolýotdan düşüp geldi. Ýollaş starşy leytenant diýdi. Diňleýän. Polkda atyjy radist ýetmezçilik edýär. Näme diýmek bolýan ýollaş serjant? Açyk aýdyn. Eger Redaboy Atabegow şu hünäri ýügrede aýtak. Ol okuwçy ady mekdebiň radio kurjagyna gatnaşypdyr. Men radio kurjak kakdy. Diňe ýefreyter Samoýlen kaýdypdym. Eýen Bysturow diýipdir diýip Kerim için gepletdi. Düşünükli. Men garşy däl. Ýöne ýödüň şefligi almaly bolsaň diýip starşy leytenant aňyrdak samolýotlardan atýan eskerleriň ýanyna gitdi. Ene şo günden şeýle Kerim Atabegowyň täliğini täze ýodajykdan ýörelen ilkinji ýadamyň başy başlandy. Ol ýene-de bir hünäre baş goşdy. Küýü köçedi ýarag tökmek, ýarag düzmek, bilemýotdan nişan atmak, paraşutdan bökmek boldy. Häli şeni Nazar Bysturowdan onu muny sorap ýüregine düşýärdi. Dürlü yaraglaryň içinde nemislerin kemmadi. Atmak goýmak tilsimine eli berdiş etdigiçe göwüni front küýtä boldy. Öýden çykanyna 3 ay bolupdyr. Bu bolsa ýeni edem yarag atmany öwrenipýär. Eger şeýdip öýüne hat ýadaýsa, Atbek aganyň men näme muňa tüpeň atmagy öwretmedim mikem? Belkem atyny soğuk etýänler. Oň şuňam frontu ruhut berýän näleri diýip pikir etmek mümkin. Kerim iki odyň arasyna garan ýar bolupdy. Hat ýazsa, entek fronta gidinok. Eger ýazmasa öýdäkiler beýinjilik boljak. Näme etmeli? Radionyň habar bermegine görä, faşistler günnügüne aşa bir şäher alyp gelýärdi. Ol her tapar Nazar Bysturow harby uçuşdan gelip gonýança ýoluny garaýardy. Gele gelmäşe näme görünni, näme edip goýanyny jikme-jik soraýardy. Güýz madal düşdü. Akşamlara demirgazykdan ýükselen şapgyn ýel iýiniň tikeneklediýärdi. Gar renkli dona bedenen ýalaňaç berýozuryň ýapraklary aşagyna düşük bolup, tal ballagynyň daň atýança çalýan fikrigi. Gyşyň bu gün erte ýetip gelýäni buşlaýardy. Şeýle günleriň birinde polk nowatdaky harby hüjüme taýýarlyk görmäge başlady. Üstlerine tordur ýolka ballaklar tren samolýotlary asrynlyk bir ok ýaragy ýalňyş şekilde buğradı. Her haýsy 100 kiloluk bombalary ýerdeminen maşyny ýükleýär. Kerim olaryň ullukan we harmany meňzeýänine göz ýetirdi. Iň soňky 2 samolýoty gerek galypdy. Birden aerodromyň üstüne 3 tane messer peýda boldy. Megerem bilen ýerleşýän ýerimiz duşmanyň razvedkasy bilen bolmagy çemeri. Ştabdan gyzyl raket atyldy. Bilen denizçiklerimiz messerler tarap güllän ýagdyryp urady. Şol arada üstü bombaly maşyny taşlap, şoför Tokoy baka gaçyp başlady. Kerim'in bir wagty onuň ýygyna düşdi. Emma samolýotlaryň goleýyny üstü bombaly duran maşyn ýadyna düşenini aýagy ýöňe edilmedi. Ol ýerine durany da maşyn Tokoy tarap gönükdirdi. Bardy ýerli maşyny şo tarapda ýardylar, samolýotlar ýan ýetjekdirdi. Garawumly ýigit ýerden bombary alyp gaçýardy. Messer eli türgen faşist onuň üstüne bomba noklajak bolýardy. Tokoy müňüdekläp barýan maşynyň ýüküniň ýöne gat därligini Messer'in ýoşçu aňdymy näme? Gön şoňa wakaýyndy. Messerden atylan okun çagwaty üstünden ýagyp ýagmanka. Kerim zisini bir gapdara howdy. Öýlänçiniň bir ýere ýagyp bir ýere ötüp geçişi ýaly. Maşyny aglyjak ölüm çagwaty samolýotyň beton ýoluny eremede şerip gitdi. Oňa çenini biziň strebitellerimizden bäşdi. Göğe götürülüp
olan kassana çıktı. Kerim tokoyu yetenkirler birinne, helki meslerin ıydan uygurlup yine de günü ödüne geliyenini gördü. Ol inni maşini hayır tarafa uygurtum kem diyen pikirini serinin ayrı yaka, birden kem meslerden kara tüssen burutanını gördü. Betet, bollinni, taşlı maşini nip nazar bastıroğun gıyıryanını Kerim eşten oktu. Emma ol meslerin tüstüdünü zogdurup gönüm maşini gelip urmak şubolyanını göz yetirdi. Göz açışmaz salımda, atada Atebe ağa, hem Akgüllün hoşlaştı. Ol faşistin sıçan bilen yol borsun sögöşünü mengden bir hareketinden akmarlı bolup, tüyünüp gelyen kara bir adan kaçıp kutulup bilmeyeceğine göz yetirdi. Yöne samalyotlar halat edip, bir yağıtı jahandan hoşlaşyanı yadını sönünü, göğrümü azıcık giyinedi. Şahalat birden ka asmanına gümpüllep yarlın messerin, al yaşıl tüsse kaçışıp loğlap yanını hem aşağı kaydını gördü. Urup bollun nezeyip Kerim derlen yüzüne elini getirdi. Emma ol yüzünü derle. Bursok derlen buğuz böyle onu hiranı yalı vurlu. Golaya düşen meslerin bağdına bir yozadır dupların şahaları asmanı götürülüp Kerim'in duran yerine bölükleri yağıp başladı. Aerodromun üstüne yine de atı durup başlandı. Beylek iki meslerin bir yerini ağlı attılar. Aerodromun golayına onun mahsulu tüssüle dur. Tokoyda gizlenenler samalyotların tarafı uğradı. Kerim her kim maşini ön yerini eltenine onun yanına polkun komissari Mayor Anişenke geldi. Yollaş Mayor, Rezaboy Atabey'e ıftakla dediler. Bomba yüklü maşini yine de abat getirdim. Onun yanağından akyan gana komissarın göz düştü. Rezaboy Atabey'e, sen hem yaralı mı? Yok yollaş Mayor. Mayor doğurdunum Kerim'in kızgınlığını bilmeyenliğini anıp, içinden onun mertliğine begente de daşına çıkarmadı. Yüzünüzden ganak yare de boy. Bu iş eyle mi? Şöp sırınır, yollaşmıyor. Mesler bomban dereğine üstümüzden bir yolağın ballaklarını okladı deyip Kerim sağı yal yılgırdı. Neymiş yönetiz instruksiyon bozuyanı? Reda bu Atabeyif. Gildenmeli halınıza maşini okturlayanı. Yollaş komissar. Maşinine bomba vardı ahiri. Bilyanız mı bardı geldi maşini oktegaysa? Bilyaz. Görköden edermeninin üçün savgol gılan ediyen. Saviyet sayıdına kulluk ediyarın. Bu sapar Kerim'in dedi. Önkünden büsbütün ayrı çıktı. Savgol Redaboy Atabeyif deyip komissar on eginne kalktı. Torongulu oğusunun paştalyonu Yuguz Ağa'nın Atabey Ağa salam verilik yazgıçılığı vardı. Atabey Ağa'nın ak sakkalı, ak köynüğünün bütün döşünü yapıp durdu. Yuguz Ağa'nın ki geçenki yali sürdü. Dine enginin ölçöğünün aşağı olup kaydiyadı. Uzunu yölleysen, külbekkâni ötürleyen yüzüktün arkayını eşekti. Yüzem kesek kısan gavun yal suyunmekten uzunlu. Domsun ıstası bolsun o kışın anzak ayadı, onun için tapavudi yok. Rayon merkezden tarap göğ eşeğini dikkat edip iyirden uğrar, giyici öylenem gaydip gelir. Ol ayda bir ya iki taparı horcununu salıp pasirke getiremedi. Başka günler prezident suum kotununa madama hat bilen gazete jurnallar. Bardı yerli iş çıkıp eğlenemedi. Ol ikinin namadını yollu okumalı oluyordu. Eşeğini çöp salama iltep arası çeğen üstüne doğanını yazardı, kıbla tarafa seyredip. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlar. Eşeği orada sinektir göğün piyas gelveremedi te eyesi yanına geliyense sarsman durur. Dine Bahadır gününün ertesi ol garry eşeğine hemem gozalan tüngüne dıyınç veriyor. Onun özü göğ eşeği de inni bir kere halit öğrenç bilipti. Hattır gazet alyan yerine beylek obradan geliyenler ulen ilki sağılgamanın soğraşıyadı. Sonra tiyadeliklerden gurrun ediliyor. Eger de beylek obradan biri toy etse yadı, kazası dolup yoğurun olsa, toronguluktaki tanış aşnasına ilki şu habari Yuguz Ağa getirmeli. Uruşun başlanalı beri beylek adamlar yağlı Yuguz Ağa'nın heyatiyeti üyütgen yağlı oldu. Alayta da ona 3 pırsattan beyleki, hükümetin yatan bukçusunu eğetine koğuşturmak kıyınışıyordu. Sebebi o hatlı bukçu. O budan gidenin ödünden değerli, madama kamandirlerine geliyordu. Onda da o haber yoktu. Ya öllü ya da direksiz gitti deyip yadırgadı. Garılar aytmışlayın, önkü zamanlarda ağzı haber getirenin padişah kellesine rekenleyip, Yuguz Ağa bir tapar kârdeşi bilen gümür yamir edip o Türk'a gurrun verdi.
Hälim şo döwürde bir käri eýe bolaýmanlar. Ýönem bir çar kellämidi bu wagta şeýle 10 gedek ta ketip oklardylar. Toronguluda ýuwdagan köpülenç salamälik diýip ogulby tügüle garşalýady. Onuň näme üçin öňünden çykýanyny ýuwdaga soramagy da bilýärdi. Öňler ýuwdaga oňa beýleki obulardaky täzelik gaýdýady. Emma indi görün bir sapar onuň ýüzüne aldy. Saňa näme gerek ogulby? Öz işiň öle bollaýardy. Äriň öýüňde uruşa giden ogluň ýok. Eýle men eltip berýän az habarym ýeterlik dämi? Sen gartyk mas'ulya. Şodur. Ogulby onuň öňünden ılgap çykmadan bet etdi. Onda da öýleriniň öňüne çykyp, ýuwdaganyň haýsy soňlyanyny synlamada karar etmeýärdi. Soňra ýeke-ýekeden şol öýlere girip çykýardy. Ýöwüň näme habar eltenini bilmese, oň şo giýje ukustan okdy. Häzir ol ýuwdaganyň eşeginiň ilki Atabek agalaň öýüne ýönelişini görüpdir. Kerimden bir habar bar diýip, oň kukuregindäki ýüregi höwürtgedäk herse ýalyp tardady. Ýuwdaga soňky wagtda üýtgän häsiýet endigi boýunça eşeginiň ýalyndan süýür ýüzüni galdyrman. Atabek agalara geldi. Gögeşek goza bilen geliniň ýanyna taklandy. Geliniň balkyldaýan gara gözleri aşakdan ýokary. Gozan kütürün göreşleri ýokardan aşak, ýuwdagan ududan 3 buruşly hatyna taklandy. Onuň eşeginden düşen ýuwdagan ýüzi açylan ýaly gülümsirip salam berdi. Gozaňam, geliniňem ýüregi ýynsaldy. Ýuwdagan keýpi gowy diýmek soğuk habar bolmaly. Amanlykmy, sağlykmy göz? Şükür ýamanlar. Ýöýe çaý uçely. Ýok takkallaş, entek barmaly ölenme. Han onu gyýdym oku. Kerimzan nämeler ýazýar. Ýöwdem köp günden bäri habar getiren ok. Akkul gatyň üspürs epleriň gatlaryny saltlyk bilen asyp, tanyş ýazga göz düşenni, ýüregi gozulup giden ýaly boldy. Atabek agadagyň ýanyna ogulby tüýledin başlap, goňşy bolmalarym hatanatlaşyp geldiler. Her kim gozaň agtygyndan gelen täze habar eşitjekdi. Bu uşluk atasy Kerime medal beripdirler. Akkul aşaky dodaklaryny tüýledip diýişledi. Edermen nuşýyn medal. Akkul bu sözlerine bokurduğunda olur baytti. Duranlar yerli yerden testlerini. Tügölümü, gözüne aydın Atabek ağı. Hemmenki bilaydın. Hanı gıydım ödünü yer alıp aşıgıra gayet. Kerimzan näme dermenine gelipdir. Ha öyle şeyle diye. Aerodromu düşmanın Mester Schmidtler sodununu doğru skalga tapıp görködün edermenliği müsün. Akkul hattan gözünü ayırıp kaynatadını seyretti. Dur. Be, o ne hili dermenlik? Başka o vakti hiç tat yazmanır. Hey sen köpeği oğlu, deyip Atabek ağa gönüş bile kâyan oğlu. Tıpaçılık eden oluyor. Yer doğulrak yadaymalı ağırı. Ne hili skalga taptık ha? Ne hili dermenlik görközdük ha? Gaydım zogabını yadağında yok manşon soru. Koyunluk katınla padrup ne yazsın? Ha ondan yeni näme yazıptır. Ondan yakın günlerde samolyotda uçmağa ruhsat etsekler. Atıcı radistlik öğrenýändiýe. Enşeme gedek paraşutdan böktüm diye. Soňam obaň ähli adamlaryna salam aýdypdyr. Urar gutulup gitdimi diýip soraýar. Atabek ağa, obdaşlaryna bir gatar ser salyp çykdy. Hemmeň ýüzünde ýylgyrma alamaty bardy. O ýerde de bir gapdyrynyň radiony goýmandyr. O kanlöwrüne mektepde şonu öwrenýändiýärdi. Öýde de köne maşyn çok söýler ýörerdi. Dur ýa näme diýdiň? Parçutdan ýokgän näme? O nere bolýar? Samolyotdan bökmeklik aýdylýar. Näme? Yeremi? Şal asmandanmy? Akkul gülüp düşündirmäge başlady. Olaň arkasyny peşegana ýalda tügül bolýar. Ýene şoňa paraşut diýerler. Ýolly gelýek açylýar bolun, ondan şo peşegana şo bilen ýere gelip düşýärler. Atabek ağa da diňläp durundyryň başlaryny atışdylar. Onundan Atabek ağa hemmeleri öýe çağırdy. Gijanyň bir wagtyna şenni ýene de täze gelen hat hakdy, gurrun açdylar. 41-nji ýylyň güýü tamamlanyp barýardy. Faşistler bir Russiýanyň, Ukrainanyň, bir Baltikanyň owa şäherleriň ägretini eýlep, Moskwanyň etegine goly geldi. Günne göre göçürilen zawodlar entek dogul güjüni işlemäň soň.
Samalyotlardır tankların gitmesçiligi metemelimdi. Onu da bizim lyoçuklamadan görkezýän batyrlygy faşistler hayran galdyrýardy. Bizim strebitellerimiz 5-6 Messerschmitt'in garşysyna ýeki öse göçüp üstün çykanyny, Augustun başynda polkovnik Preobrazhenskiýiň komandirlik etmegini, Sovet lyoçuklarynyň Berlinin harby zawodlaryny bombalap gaýdanyny gazetler, radio habar berýärdi. Ýogam Goebbels uruşyň başynda ýekide Sovet bombasynyň nemis topragyna düşmejekdigini anam aýdypdy. Umytlary paşmadyk nemisler şondan soň ätiýazy edilen bermediler. Haydan-hay zawod skladlarynyň üstlerini ýapyşdyrýardylar. Gizelerine şäherlerde sıra ýakma gadagan etdiler. Kerim Atabegowy atyjy radistga kabul etdiler. Olýam 6 sapar bombalaýy samolyotda asmana göterilip, düşmanyň tyýynyňdaky birilen obýektleriň külüni goýa togurup gaýtmak etişdi. Bugun ol 7-nji sapar hakyky fronta urady. Kiçi leytenant Nikolay Guselnikov bombalaýy samolyotyna dogry gaz berenne Kerim ýyda baka zımpırlyp gaçýan maşinra agaçlar görüp galdy. Oturan kürsüsiniň üznükli sanramasy tappa kesildi. Bir samolyotyň ýerden aýagyny üzdüm diýmesi. Asalymdan bolsa, gulagyna çalaja dürkülleşdirdi. Ine. Aýagyny döşüne çekdi. Edir uklayan çağızın kıyalı. Bunun 3-nji ýoldaşy Şturman Abdullah Sabirov samolyotun edil alkymyna oturundur. Ol diňe öňe hem de gapdara täherçe aýlanyp bilemýoduny atyp bilýär. Guselnikov öňündäki bir topar periborlary ýene bir tapar gözlerini geçirip SGG gepledi. SGG diýmek samolyotda gepleşilýän gural diýmek. Abdullah ýagdaýlaryna ýahyly. Ortaça komandir diýip Şturman şalt jogap berýär. Onun özünün gepleýişi şeýle. Hamana bir sözüni bölüp geplemäge gerek bermejek ýaly. Az wagtdan nemislerin tyýylyna geçýär. Abdullah öýle işini ökdürepdir. Entek bir gedegem ýalňyşanok. Edil garşlap ölçän ýaly. Bombany haçan okmagym bilýär. Hawa da ol Kerim ýaly täze del. Oň bilen uruşyň ilk başyndan bäri uçup ýördi. Ýöne Kerim bary ýok 7-nji gedek uruşa ýönelýär. Mergenlikde hiç kimden gaýry del. Kerim, Guselnikov SSK'dan gepleýär. Nähili, nämele görýän? Entege görýän adam ýok. Üşäň okmy? Ýok, gaýtamysy. Garagym ýadyma düşýär. Dol ýygyňa 2 kaptalyňy seret. Teredi ber. Seretmekden ýany gelmez. Oturujyňda pırlanna otur. Bir gara görseňim derrew habar et. Yes, habar ederim diýip Kerim jogap berýär. Hol aşakdy. Ýa-da doňy söýdilen derýanyň bölek-bölek buğulary ýaly ýykan ýumran kicik owuzluklar görünýär. Buğuluklaryň arasynda garamtyl tüssäň içinde burulap ýatan meýdanlar. Elbetde ýene topraga uruşyň salan ýaralardy. Adamlar sowukdan gorap, olara lezzetin aharlar taýýarlanyp peşleriň turbolary goýa asmandan alkyş dileýän ýaly somuruşup durlar. Kerim kürsüýüniň üstüne 2 waka aýlanyp hem ýere seredýärdi hem töweregini. Ollahy tada bölek-bölek garalyp duran bulutlardan heder edýärdi. Bellesi bolmaz birden olaryň arasyndan messerin çykaýmagy mümkin. O gün mundan ozal belkem ornuny oturan radiýistyň hem üstüni şeýdip gapyl basandyrar. Guselnikov ennam jany per taly bolan radiýistyň zordan öz aerodromuna getiripdi. Onu aerodromyň ýanyna kicik mazar sanykly jaýlandary Kerimiň düýünki ýaly ýadyny. Şo gün akşam Guselnikov Kerimi ýanyna çagyrdy. İkide daşarda bir az gelim etdiler. Nikolay ondan garawym hakda. Zany-zanarly barada soraşdyrdy. Näme üçin jeyhun dip at goýulypdyr? Şagallar uklap ýatan adamyň özüne zat diýmen. Ädigini ip gidýämiş. Şoçunmy? Çakýan ýylanlardan ölýän köpmi? Kerim oň sowallaryna ýeken jogap berýärdi. Jeyhun adyny ata babaryň goýanlygyny, däli, heterli diýen manysynyň bardygyny, şagallaryň adamdan gorkýanlygyny, olaryň towukdur bişen gawyny urlaýanlygyny, ýylanlaryň hem özüne degmesen, hiç tat etmeýänligini, olaryň köpülenç adam ýok ýerine ýaşaýanlyklaryny görüň berdi. Guselnikov iň soňunda özüniň ýanyna radistigi geçmek höwgetyniň bardygyny ýa ýokdugyny sorady. Geçirdiňiz ýokman geçeýin. Onu men polk komandirinden ruhsat soraýyn. Bolýa, meni kelim bilýärdi. Kerim diýip, nauşnykdan ýene-de Guselnikowyň teleşdirdi. Diňleýän komandir, asman nähili. Bir zady ýatdan çykarma. Bizi gorýan istrebitil ýokdur. Öz günümizde özümüz görmeli. Ýadyr
Frontun şägine görülüşýär. Yes, komandir. Töwerekde ýekece de garan okot ýok. Eger. Görner howlukmy? Ýagza teret. Bolýa komandir, iki gözüň töwerekde. Hem de ýygyňda bolmaly guselnik fiýatlatdy. Dogry diýip Kerim tasdikleýär. Kerimiň borjy iki kaptanlyň hem de ýylaryna hüjüm edýän duşmany awlamakdy. Eger sen olary urup bilmeseň, onda olar seni azy tüsse gaplaýarlar. Frontuň ýoň hatar görünýär. Gadran garymlar şeklen şeýiller ýatlady. Toplaryň nilleri galam ýaly bolup görünýär. Şol galamlaryň uçlaryndan tüssejikler çykyp gidýär. Bir ýerden seretseň, olar şeýle bir gorkunç däl ýalym. Aşagdaky hemme zatlar şagalan oýunjugyny meňzeýär. Emma hakykatdan bolsa başga zatdy. O ýerde de birek kassyna gurşun güller atylýardy. Serjant Şturman Abdulla Sabirov Kerimden 3 ýaş uludy. Ol häzir öňe tarap ünsüz edip, käte uçýan uğurlarynyň bir zady dyzynyň üstündäki kartadan birleşdirýär. Ol udyndan hortoňdy. Dodoklar ýukody. Meger şonuň üçin şalt ýepleýänler. Mydama gyýy ýeliniň toýa geyinişi ýaly bedemen geyinmegi halyaýdy. Olar kazandan otly bilen gitseň 3 tagatdaşlykda ýaşaýardylar. Kakady bederdir peç, tüňçedir legen ýaly öýe gerek garaklatlary ýataýan usta bolan üçin gününi bazarda geçirýärdi. Zat alyp zat satmagy ölemen gowurýardy. Berkem şonuň üçindir. Pul görse, ýa adyny eşitse, gabaklaryň içinden zordan görünýän gözleri ýyldyra berýärdi. Onun üzerine guturan son kakady oňa öz hünerini öğretjek boldy. Emma o kimdir birinden puly köp diýip harby şturmanlyk uçýyşyna okuýardy. Onda heme aviasiýon forma ýaraýardy. Hem guturan son aýlygyny arzu edýärdi. Ol okuýarýança gyýyzdygony Rozya berkem öwünmek üçindir. Formaly suratynyň her görnüşde düşenini iýerip durýardy. Ýerde durup seretseň, samolyotyň ýöne öýe uçup barýan ýar bolup görünýär. Emma komandiriň elleriniň gurarlary şokolap oturanyny, üns berip motoryň sesini dinleýişini, howanyň basyşlary arly, onuň çaýkanyşyny ýola goýjak boluşyny gözüňe getirýän barmyka? Bu zatlary ýenli gedinden ýoşçy üçin oýlanmak hükmanyl. Ýeriň özi haýsy guraly ellemeligini bilýän ýaly. Şo ýere bar berýär. Allah maşin sürýän şofýoryň gepleşip barýaka tiýligini sarşyrşy. Entek okuçka Nikolay Guselnikowyň eline Nikolay Babrowyň Lyoşçyk bolasym gelýär diýen kitap düşüpdi. Şodur. O lyoşçyk bolmak höwesinden dänmedi. Sport bilen aviasiýa hakda kitapdan başga meşhul bolýan zat ýokdy. Ol avia kurjoklara gatnaşdy. Samolyotlaryň modellerini amakly öwrenýän aviasiýon şeýleşýäni gutorjok üstünlükä uruş başlandy. O şeýleşede programmany gyzgartdylar. Nikolay Guselnikov serjant şiýininiň ýanyna kommunist adyny götürip front ulady. 4-nji nähil ýagdaýlaňa diýip daptarlaryny uçup barýan polkuň komandiri polkovnik Bragin seçdirdi. Men 4-nji diýip Guselnikov jogap gaýtardy. Hemme zat oňatlyk. Ýene de 15 minut galdy. Häzir bolun. 15 minut. Onuň razvedkaçylardan habar beren şäherjigi diýip Nikolay Guselnikov için gaýtardy. O ýerde nemislerin harbi bölümi, ştaby hemde uly ýanyň sklady bolmaly. Duşmanyň zenitçileri olary ýyzlygyny okutdy. Guselnikov, Sabirov, Atabegov öz samolyotlaryň töwerek taşyna ýarlayan snaryadlaryň burus çagadlaryny gördüler. 4-nji kurs diýip şturman kedeşdirdi. Ene inni iň bir howply ýagdaýyň dören wagtydy. Şundan soň Guselnikov samolyotuny dartyran ýüp ýaly göntürmeli. Tiýirligi de, aşak ýokurlugy da bir kadada bolmaly. Bolsa, aşakdaky duşmanyň oňatjany şany alyp biläjek pursady. Şo wagt şturmanam elinden gelýän ezberlerini görkezmeli. Dogry gazap bilen bombalary oklayan knopkany basmaly. Kerim tilterlenip gidenini, samolyotyň daşynda da bir zatlaryň jögenek ýagýan ýaly pytrap degýänini eşitdi. Ol muny Guselnikowa habar etmekçi boldy. Emma bu zatlary komandiriň özüniň görýänligini, eşitýänligini bilip ketini çykarmady. Samolyot birden ýokary galdy. Öwürmetmek üçin gyşarly uçdy. Kerim ýöldüriniň bombalangan ýerlerine ullokan oduň asmany götürilýäni gördü. Diýmek, tüýs jaý ýerine patradypdyr diýip işin gepletdi. Komandir, bombalar ýerine düşdi diýip şturman Abdullah teýleşdirdi. Görýän şturman, Kerim,
Yine bir tapar ýugurym edýäs. Töwereňe seret. Meselleriň zompa çykaýma ihtimal. Serediýän komandir. Gelir şopurdakda Kerimiň oturun kabinasyna äpet çekiç bilen tokuludyryny ýaly boldy. Badabat dolan tüssääniň içinde onuň kürsüsi asmany göterilip danglan kemeri şarta ýüdürlüdi. Kerimi Poluň ýüzüne bula vurdy. Ol asal huşuny ýitirip kabinanyň içine zowdurylyp girýän sowuk howanyň darbyna ödüne geldi. Ol samolyotyň aşağı gaçyp barýanyny bütün süňňi bilen duýdy. Samolyoty urdular. Ene on kellesine gelen ilkinji pikir. Näme etmeli? Birden ka onuň gözü samolyotyň okuny düşüp, ýüregi samolyotdan çalt aşağı gaçyp barýany döndü. Ol ýoşuk tarafa gidýän bölegi üznüksiz eýlek-beýlek şaýkanýady. Döwlün ýerinden aňarsy, guyrugyny gidýän bölegi şol bir duruşyny doňupdyr. Kerim nämedigini derhal düşündi. Onuň şturwala birgiýän ýerini, ýa-da Guselnikow allygyny eýlek-beýlek gozgan bolardy. Emma snaryadın bölegi degip bölünen onuň samolyoty ýokary götürmäge inni hiç hili peýdasy ýokdy. Kerim hakda Guselnikow habar etjek boldy. Emma nawuşnyň simleri gyrlyň ekeni, habar bereniň näme peýdasy bar? Ol bada kellesine gelen pikirden oňatladyň ýokdugyny bilip, pişiň sıçanyň üstüne zaňşy ýaly okuň üstüne ýödün oklady. Bir elden şturwarlan gelýän tarapyny, beýleksi bilen guyrugy gidýän bölegini bir-birine goly çekip mähkem ýapyşdy. Ennonyň bölünen ýeriniň etmeli hyzmaty Kerimiň gollarynyň çydamlygyna bagly. Guselnikow diýen etmeýän şturwalyň ýene-de erkedip uranyny heme haýran galdy. Hem çağıdan beter begenni. Emma ol bir erkin nähil günlük bile bolýanyny bilsedi. Nähil agyra düz gelinip çydalýanyny bilsedi. Ýüzündäki derler tüpürüşdirip otyrka ençeme tapar. Kerim diýip gygyrdy. Jogap ber, näme boldy Kerim? Emma Kerimden jogap ýokdy. Ol häli şinni ýygyny gaňrylyp kabinanyň aýnasyndan Kerimiň kellesini görjek boldy. Emma özü görünokdy. Maňa geçen radis. Ol ýygyny pikir etmäge gorkdy. Şturman, diňleýän komandir. Kerim heniden jogap berenok. Awjykdan Abdullah sorady. Näme boldy ka? Bilmedim. Kabinadan özüm görünok. Näme de bolsa ýaňy şturwaryň işlemän durun wagty bir zada boldy. Polkun komandiri bilen Guselnikowyň gepleşigi kesildi. Kerime bir zadyň bolanyny inni polkun komandiridir. Guselnikow bilýärdi. Onuň üçin Guselnikow beýlik samolyotlary tarap hereket etmeli boldy. Olar bombalary ýene bir tapar oklaşdyryp, dyr pytyrak bolup gaçýan nemesleri pulemyot okuny tutdulardy. Ýög ýurlaşlarynyň gidýän uğruna samolyoty öňtürdiler. Guselnikow, Sabirow frontuň şäginden öz meydanymyza geçendiň bu saparky şowlu tuşlaryna begenmän. Diňe Kerime näme bolanynyň ýol boýy pikirini edip gelýärdiler. Guselnikowyň ýadyna onuň bilen edişen gürrüňler düşýärdi. Uçup gelýärkäler kabina garagum ýaly ıssa diýdi. Oň bilen iň soňky kelek näme diýip gepleşdi? Guselnikow ýadyna tarjak bolup maňlyny okulady. Hawa, oňa ýene bir sapar ýugurym edýäs. Töwereňe seret. Meselleriň zompa çykaýmagy ihtimal etdim. O bolsa serediýän komandir diýdi-de, gaýdyp sesini çykarmady. Şowa samolyotyň şturwalyla işlemeden betetdi. Belkim agyr ýaralylar. Biziň oňa häzir ýetişek kömegimiz ýok. Ene-de aerodrom. Guselnikow ýere gonulmadyna samolyot saklamagyň alasyny gözledi. Ol motory ýöşürip radisyň kabinasyna barmagy bolupdy. Kerim şöküne düşüp iki ökülüp ýatyr. Poluň ýüzi gandan doly. Ol Kerim diýip gygyrp barşyna onu gujoklap öýüne çekdi. Emma Kerimiň elleri urulyň okuny gelmeşen ýaly. Ýüzüne gan pet galman agymtyl göwren kögülüpdir. Kerim. Ondan ses çykmady. Nemis koşunlary Moskwanyň etegine ayak bassy. Ora paýtagtyň berent imaratlaryny, buthanalarını, altın şaýdan guppalaryny dörbi bilen görüp hejelek akýadylar. Moskwa şeýle bary ýok 37 kilometr galypdy. 1941-nji ýylyň 2-nji oktýabryna Gitler öýe goşunlaryna şeýle diýip ýürlendi. 3,5 aýyň dowamyny kuwatly darby urmak üçin entek gaş düşmänkä düşman çym pytyra geder ýaly şertler ahyr soň döredildi. Adamyň güýji ýetýän taýýarlyk işiniň hemme tamamlandy.
Şu gün bir şäher urunnaky eň soňky aýgatly söwüş başlanýar. Soldatlar, tiziň öňüňizde Moskwa dur. 2 ýylyň içinde kontinentiň ähli paýtagtlary tiziň aýagyňyza ýykylypdy. Siz eň gowy şäherleriň köçelerinden gadam urduňyz. Indi Moskwa galdy. Onu aýagyňyza ýykylmaga mejbur ediň. Onu öz ýaragyňyzyň gudratyny görkezdiň. Onuň ploştlarynyň gadam urun. Moskwa uruşun gutordygy diýmekdir. Moskwa dynjalmak diýmekdir. Öňe ýöne gudulan Führer bu tapar ýalňyşypdy. Onuň basawalyjylary öz ajalyna gol bulap ölümini hugurýady. Olar Moskwanyň eteginde ýentek ömrüni görmedik garşylyklaryna duýşar boljagyny bilmeýärdiler. Paýtagt hem howadan hem ýerden gözüň bäbine gyýaly görülýärdi. Onuň asmanyna gönükdirilen 1000 ýarym denizçileriň ýaraglarynyň nilleri 700-den gowrak projektor, 600 istribitel, gökdäki sansız aerostatlardan ýere çekilen berk troslar, paýtagta goluýlan duşman samolyotynyň garşysyna tapdaýardy. Munun başga beýik magtumulynyň hile de batyrlykdyr ýerinde. Onu başarmagy kişi gerekdir diýişýär. Moskwanyň eteginde faner tagtalardan ýalanynyň gurulan zawod fabriklary, köpürlerdir neft skladlaryny, aerodromlar haradlary Luftwaffe'nin lýotçuklary aldygyna bombalap goýran edýärdiler. Olar goýran etdim diýip göwünlerini hoşlap gidýärdiler. Onuň tersine Sowet lýotçuklary Moskwanyň alkymyna dıkylyp gelen nemis goşunlarynyň harby tehnikasyny aldygyna paýkandaýardy. Kerim dagy Volganyň boýundaky şäherde konstruktor Petlekowyň ýük göterjiligi tiýdi boýunça P2 bir samolyotyny syna geçýän nurlaryny akşamky ýagan gar aýak astyna jygyllap götürdiýärdi. Kerim sen elleňi ýüňe sok. Onuň täze örün hamy entek nädikdir. Guloksunyňam ýapar. Asmanyna gün ýallygy da aýaz bilen oýun etme diýip Guselnikov gidip barýaka. Agdynyň ak bu çykaryp gürledi. Men babam muň ýaly günleri ýeşewellerini kuýaş diýerdi. O näme diýildigi diýip ýene de Guselnikov sorady. Kerim oňa şeýle günlerde eýsiz eşekleriň güneşiň şöhlejigine ağırlanyp tamam gapdalyna doňup galýanlygyny, gulokçunyň gulogyny aşak ýapyryp barýaka gurrun berdi. Bizim Sibirimizde käte şeýle bolýar. Köçeden barýandyň. Öňünde gulok ýatanlar. Hakit adamyň gulogy. Senem onu keçäýärdiň bilen top depen ýaly depip pydyp goýberýärsiň görün. Doňun gulok buýuň bölegi ýaly wazlap gidýär. Nikolay Abdullah Kerim da gülüşdiler. Kerim komandir oýun edip aýdýan öýtdi. Wahonna Sibirde guloksu gelip ýörenler köpdir. Ýok Kerim. O guloksuzlar Sibirliler dälle, siz ýaly garagymdan beýleki ýerlerden gelip Sibiriň sowguny äskermedik bolýanlar. Ondan olar öýlerine guloksuzca kelek bolup barýarlar. Ýogsam Kerim siziň garagymyzdaky sulganlaryň guyrugyny ýolsaň, ýene de ösýämiş diýär, şusunmy diýip Abdullah sorady. Ösýämiş diýerler. Ölme ony elim bilen ýolup syna gelip göremek. Ýöne bir tarapda gaharjan bolsun diýip itleriňe gulogy guyrugy kesilýär. Şolankay ösänok diýip Kerim jogap berdi. Ýoluň şatyrygyna ähli maşinler ötüp geçýän piýadary takladylar. Aýaklary krize boýadykly, eginleri tüpeňli ýaş soldatlar fronta barýady. Olaryň desden gadam urýan aýaklarynyň bir-birine goşulýan jygylasy bir adam ýöreýän ýaly. Ağız burunlarından çykýan buğulary hem deňine goýberilende göni hataryň üstünden kiçik akça bulut emele getirilip ýene de howada doňup ýitip gidýärdi. Olaryň biriniň renki ak ýagy, biri sar ýagy, ýene biri gara ýagy bolsady. Ýeňeşigi bütünli daşky keşbi bir adam ýaly. Şoň ýaly olaryň barýan ýoludy. Maksatlary da berdi. Ýöne bir ýaş ýigitleriň akballaryň nähili boljagy, gaýdy kysmaty başdan geçirjekdigi, kimin kadasynyň nerede doljagy, kimin ýene de mehriban öýüne dolanyp, ýene atasyna, aýalyna, gelinine, ogluna, gyýdyna duşmajak welin näbellidi. Ertesi gün tawşyryň egzamenleriň netijesini aýtdylar. Guselnikov Kerim Abdullahyçyň goýrugy 9 nomerli samolyotynyň ekipajy iň ýokary baha ýe boldy. Polkovnik Bragin, komissar Anishchenko, ekipajy üstünlüklerle gutlap, komandir Guselnikowy, şturman Sabirowy, atyjy radis Atabegowy sagortyny elan etdi. Ekipaj Sowet Soýuzyna gulluk edýär diýip Bragdan jogap berdi.
Polkun komandowyň ýeti Bekipaja 12 sagat ulusydan berdi. Baralykda olar Abdullalara aýagy üstünden baryp gaýdyp biljekdiler. Olar şeýle detdiler. Fronta uramoklaryny bolsa göskön 48 sagat wagt galypdy. Üçegi ýukozuk örtülüp, gök renki boýurun agaç tamyň depetindäki pejin kerpiç turbosundan ertiýeriň aýagyna diňe göge galýan goňuly tüsse gözleşenini Abdullahyň ýüregi böküp başlady. Anhada ayak gelen gedilen, ýöň gök parç otly, innem gar basan ýodalary. Olary ilki garşalan 10 şoklu ulu bolmadyk sar tüýle köpek boldy. Ol ýallaklap kyskyslap gelişine naýanjar syňsap Abdullahyny gar basan aýaklary bilen guzaklady. Uyruklaryny oýnadyp öz itdirine bir zatlar diýişdirdi. Oňa çenini zaýyň gapsyny açanmadyna tatarça bir zat diýip mele goňra saçlaryny tolkun attyryp Abdullah tarapa algan gyýyz gele bäniň boýnuna bökdi. Abdullahyň boýnundan iki goluny aýlap sallan sowuşdy. Şonu onuň daňdan ýagan ak gary meňdeş dıkylja iňjikleri hallan atyp, onuň daşynda bolsa güllü köýneginiň etegi ýerlenip pyrlandy. Şo wagda başy gök goňrus ýüň ýaglykly ural aýaldaş çykyp, o da Abdullah tarap ýeňdi. Eğer gyýyz bolsa, ogluk ýaly bökşökläp Nikolay bilen Kerimiň ýanlaryna geldi-de, hersiň ýaňagyndan bir pot aldy. Büdüzgüne öwrenşmedik Kerimiň ýüzi ýaýtady, pota alynan ýeri köz basyran ýalgyzap gitdi. Oňa şeň ural aýal Rozia diýdi-de, tatarçalap salt-saltdan bir zatlar aýtdy. Gece, bular Abdullahyň iň ýakyn dostlary, Nikolay bilen Kerim. Olar bir samolyotda bir uçuşýarlar. Nikolay komandyrlary, Kerim atyjy radist. Şeýledämi diýip Nikolaýa oğudun gözlerine vurdu. Gaty dogry Rozia diýip Nikolay oň gözleriniň oğudun ona haýran bolup seretdi. Siz näme maňa beýleşer diýäňiz diýip Rozia ýylgyryp sordy. Näme hili? diýip Nikolaýyň öýde bir hili boldy. Şu höli diýip Rozia ýene de alçaklyk bilen jakkyllap güldü. Soňra olaryň her seniň elinden tutup zaýa baka çekdi. Ýörüň öýe baralyn. Ilki başdan öý goşlaryň ýerli ýerine tertipli goýuluşy ündüň çekýärdi. Daşy alüminyden nagyş çekilen tannyk. Düýpdäki şaklaryň uzy şarly kravat. Pök görüp duran ýastyklar, ayak goýulýan ýerdäki güllü halysy, buruşdaky gara goňrus şifaner, poluň boş ýerleri arasasylaryň ýaňa ýalpyllap, ýag dökülse ýala bermelili şeýaly. Kamana diýersiň olaryň geljegi öňünden mälim ýaly syýrylyp süpürilip, ýuwuşturylyp mehmana garaşyp oturlany meňdiýärdi. Abdullahyň gejesi Salima olary badabat stoluň başyna çagyrdy. Rozia boldy. Eýem kuhnyda gap-gaşlar ýuwuşy şakyrdadyp bir zatlar taýýarlaýardy. Abdullahyň kakady sary gytyk sakkally Sabir Kayyumov içeri girip bular bilen elleşip salamlaşdy. Rozia açyk kapynyň tutusynyň arasyndan käte Nikolaýa ugry nazar salýardy. Bir sapar gözler sataşyp gidenine iki tarapa sıçrap çaknyşan uçkunlardan soň Nikolaýyň ugry gaçdy. Ol gepetede ýokda bolsa-da, bir ýerde aýdan dady agzyndan gaçaýjak ýaly bolup görünýär. Abdullahyň gurrun bermegine görä, onuň gyýy dogany Rozia, onuň klady guturyp şüýl Medeni institutda okuw ýerinmiş. Öýeleri näçe garşylyk görkezerdi. Nikolaý dagy ýany bilen getiren ýer-çer ýardatlaryny stoluň üstüne goýdular. Tatarlara mehmançylyk gelinenne, ýer-çer ýardat getirilmeýär diýip Salima nägele boldy. Biz muny ýük edip ýdymyza äkidelimmi diýip Nikolaý bir çüýşanyň bokurdugyny tutup haltadan çykardy. Uruşyň guturjagyny hiç kim bilmedi. İlkinji toz onuň basam tamamlanmagy üçin göterildi. İkinjisi frontda tögüşüp ýörenler. Üçinjisi häzirki duşşuk saglyk üçin içildi. Asaryndan Sabir taňyrçy bilen Salimany göz aýdynlap gelýän goňşy bolamlar, dosýarlar öýüň içine dolup oturmagy yer bolmady. Gurrun bar edildi, olaň bar gidip duran uruşakdaky, uruşda ýörenler teýirle derdükýän raktady. Wagt şeýle tiz geçdi. Anyny ýalylar. Ertiýiň seher ýap-ýaňja dälmidi. Eýem sowuk günüň kegelek şöwleti kawla we gaýyny urapdyr. Sabir agary ýüşen meherläniň hemmesi üç ýigidi tä otly ýoluň durulgysyna çenni uratdylar. Nikolay Guselnikov Rozia bilen hoşlaşyk bolup onuň ýyljak elini aýygyna alyn purdy. 12 süňňi galpylla meňdeş tolkun atyp ýüregi bokurdygyna tarap süýüşdi-de.
Hoş Roziya diýende. Damagyna bir tokkodat tegek bolup, enrewk sesi bilen doğrudan hat ýazyň diýmäge ýetişdi. Enne bularyň guýruguna 9 ýazylan samolyoty bilen frontu tarap uçmagyna ýene-de 39 sagat galypdy. Aerodroma barýançalar, onuň 3 sagatdan gogulagy ýolda geçer. Bir ýylyň gyşy da allajy gadaply geldi. Megerem tebigat faşistleri Rus gyşynyň nähirlerini görkezmekçi bolanlar. Göplep düşen garyň aýydynyň çakyr aýady, içinden bagrandan geçip demliğini tutup, maňlaýyna soğuk çekici bilen zınkılladıp urýady. Soň gaty daşa ugurlan ýadyň, dolugyň ähli ıstasyny öýüne sorup, diňe ýöreğinde aýagyň bardygy, öýüňkü bildirýärdi. Ýogsa el aýagyň kişinkä dönüpdi. Demirgazyň soğuk demi günorta ýetdi. Garagum öz bedenine ak şägeden gapyrga nagyştalyp, şo duruşyny doňup galdy. Indi o şekerin nagyşlary ne hızlawuk gel, ne de turan tupan bolup bilýärdi. Bu bolşa hayran galýan sadakdyr söýlenler. Şerkezler gannymlar başlaryny ýaýkaýady. Türleri bolsa giýjäniň şapkyn aýadyna şagal ýaly ulaşyp edýärdi. Körtü sönür alakalardan doyularını doymadık möjekler, tilki şagallar dogorlaryň bakylýan öýerlerini, adamlaryň ýaşaýan ýerlerine goly gelipdir. Gumda kümsünüşip ýören bir jellatlar. İtleriň agydy bärräk, yekelli çopan sorugyň dogorunyň üstünden baraýtaga baranyň goýoklar gelýärdi. Ansabyny ýudanlar bir kısansany oljalan bilen şäklenmän daran türüsüne goýunlaryň guýruklaryny gawun parçalan ýalyp çykýardy. Bularyň dogorlaryň garşysyna dören garawmyň faşistleridi. Atybe agaýaly awşular bir ýerde olaryň garşysyna göreşmeli boldy. Kalhoz mergenleri diýe ok däwli üpsün etdi. Atybe aga beýlekler ýaly garawmyň jümmüşindäki goşlaryna gitmän, gum eteklerine, obanyň golöýlerini aýlyk edýärdi. Sebäbini Akgülüň aýagy agralypdy. Ozanyň gelini ýeke taşlata bir zatdan gorkor tiskenir diýen howatyr bardy. Sal başy dik bolsa, bu oňa ýol berip biljek däldi. Yekellilik azabynyň awusyny lagşan süňüne tiňdiren gozanyň basymrak çoğuluk göreti gelýärdi. Akşam garankyma darlyşönne ol öýlerine dolanyp geldi. Diýetine çök diýip çökerip, howullun asylygy möjegiň hamy bilen iki tane towşany eline aldy. Möjek dersiniň ýytyna alan öýdäki itişiňsap, güdäniň ýyk tarapyna gysmyldyrady. Mergen öýleriniň gapsyndaky sowukdan çataçan garry söwüdüň happasyna derin oklap jaýa girdi. Towşanlary Akgül'e gelen soň, "Sawuruny otyrmasaň oglum" diýip, eginindäki hyrlyny begürde goýdy. Akgül ojokdaky ýanyp duran owadyň üstüne ýene de ojordan 2-3 bölegini oklady. Şyglap duran gara tüňşäni ileri süýşürip, gaýnatasynyň güllü şäýnegini ak eski bilen syýryp süpürüp şaýatdy. Bugün bir möje urdum. 7-2 günläp ýygyrladym. Şu ýerler ýok sümsünip gelýänini bilýärdim özi. Halis ansabyny ýudupdyrby. Indi owa gelip alamasyly geçsek bolýar. Bilen görün möjeklemi owadan gaça giderdi. Abi äsker men gün owa topulýar diýip Atybe gaga üst keşiklerini çıkarıp durka geline gurrun verdi. Tutaşan ozorlaryň göýegimtil gadal alaw dillerinden saçrap kerpiç peziň turbasynyň uçup çykýan uçkunlar gazalyň garynasy ýaly ýylyp boluşup garankylyk siňip gidýärdi. Daşrakdan damarlyk ellerini, hamlaryny, bürüşen aýaklaryny ozor köýüne çoýun goja ýene dillenni. Baý bu howa sowukdygyny. Gapanları aýlanjak bolup, akşam aýaryna galaýdym-da. Şu ýaşa çenni beýle sowu görmänlik. Howalarym üýtüýä öýdýän. Towşanlar arasynda oturan Akgül, "Kerim bu sowu näpsdi ýaka? O ýerleri mundanam sowukdur" diýip ýuwaşa etlerini. Atybe gaga bada jogap bermän. Güllü şäýneginiň şaýyny gaýtaran bolup güýmenni. Orsiýediň sowuny iýen ýeke Kerim däl oglum. Köp men diýen gerçekler söýüşip ýör. Hökümet bir alazyny görýändir. Ähli ýerden olary ýyly ýegneşik giýberip durlar. Fabrikler çykarýandyr, gara olar iş etmezler. El aýagyny sowga doňdurup,
Düşman nişana alıp bilmersin. Sen onu gaýyk etme oğlum, dip sägini de. Umuman hiç de adı gaýyk etme. Mün gaýygy bir iş bitirmez diýipdir magtym uly. Ondan häzir sana gaýygama batmak bolmaýar diýip, goza gelşikdirä murda Akgül'ün ýagdaýyny göni ýöňe duýdurdy. Akgül'ün ýüzi çalaja gadarsa-da, sazyň elwan ýaly ýalkymy onu gaýnatynyň şöňgüren göreşlerini gizledi. Atybek aga, bular ýaly ýene almaşgalaryň bilmeli zatlaryny geline öwüt ünne bermäge ejab edýärdi. Eger de gaýny netip ahir bolanna, onu bu arada gaýgydan gozan diýinlerdi. Arman o da amanadyny gary ýere ýer tapşyrdy. Şonuň üçin bul Akgül'ün ejeti ene zan ýa-da goňşy bolanlardan nabatdyr ogul bibi gelenine arkayn gurrun etsinler. Olaň maslahaty tejribesi gelene tapak bolur diýen tamabilen öýden çykyp giderdi. Näme üçin Atybek aga Kerime entek bir tiýadeligi ýazmaly dälip göwünde dutdy. Belkem olary medýanlar. Belki de başka da göwünde getirýändir kim bilýär. Iň gowsy hemme zat ýerber bolup perdent dünýä iýinen soň habar bermegi makul bilýärdi. Elbetde Atybek agady Akgül'ün öýdem ogul tamasyny edýärdi. Emma onu ýöňünden bilip bolýarmy? Akgül üçin bir ýarylmadyk garpy ýaly bir zat. Ogullar döwletiň başy. Gyýdym bolsa göwün goşy diýip, goza bir şahyryň tetirlerini içinden gaýtalýardy. Haýsym bolsa sagaman, ýagty dünýä iýinse bolýar. Ýene de oturup dogma bolaýsa diýip işini gepledi. Gyýyt halkam şeytan bolýar. Derre öýden alýar. Göwün garrap çökün öýrdegi meňzäpdir. Jederdäp saçlaryny taýdadyp, ata diýip durunja gyýjak adam kimdel? Akgül bolsa, ayarlaryň aramy boýunça göwün ýurdýardy. Birden onuň ýüregi bulanýar. Aýtmaklaryna görä, onu gyýz bolmaly. Birden käde iştäýät açylyp, bardy ady ýalap, ýugdasy gelýär. Onu ogullar diýip dünýäde giňýär. Ýene de zan giren bäbejik saraja mulaýymlykly gozgonýar. Bir de oguluň alamaty. Birden ol kindi wanza aýazyklaryny tiýden debşenekledi. Beýle bolsa gyýjagat bolmaly. Hanan soň başgalyp çykdy. Bir görseň ogul ýaly, bir görseň hem gyýjagat. Belki ekizdir. Bir ýer ogul, bir ýerde gyýz. Hudaý takla görsen entek bir ýerini bir başararmy kam diýip Akgül çalaja ýylgyrýar. Bir gün ene zanece gyýdyna hani iki elinden bäri uzatdy diýdi. Akgül elleriniň aýatyny ýok edip uzatdy. Ene zanece ýylgyryp, "Garaşwer, oglum bolýar" diýdi. Onu näde bilýäňizi? Sen özüň bilen ok. Eliň aýatyny ýok edip uzatdyň. Diýmek ogul. Tymsal üçin bir zady aljak bolsaň, eliň aýatyny aşağı edip uzatdyň. Onu gyýzdirdim. Sebäbi gyýylar alma gowurýarlar. Atybek aga çaý degdi. Ol derini ýaglyk bilen tüpürüşdirip, gözüne ýaýnyň nakyny. "Oglum, sırany bärrek goý. Hani bu gazetler näme ýazýar göreli bakaly?" diýdi. Ol bir salym gazete teredip, dowdoklary mümkinledip okudy. Soňra gazete bir tarapa çekip, Akgül'ün ýüzüne seretdi. Ol gadyna gowurlaryň towşany çemçöle bulaýardy. "Oglum, gazette birinkiler Meskowun goloýuna da kılan nämeçleň toppugyny bombalaýar diýip ýazýar. Belkem olaň arasynda Kerim zanam madyr. Belkem madyr atasy. Meydan poşta sip hat ýazýarlar. Nirdedigini bilip bolýarmyn soň. Ýogsa da atasy, näme üçin meydan poşta ýazýarlar? Ha, eýsem näme diýmeli? Düşman bilmezligi üçin. Akgül gowurlaryň towşany tabaga tarışdyrdy. Olar iki şäk oturup iştämenlik bilen ýyp başladylar. Göýök şaýla gowurma. Ozaryň gyzyl köýleri gozanyň ýa-dogruny, süňklerine ornaşan aýagyň sowguny biri eli bilen aýran ýaletdi. Şaglap iýinen aziler süňgüni ýeňletdi. Akgül gadan tabagy ýuwuşdyryp, öz içki otagyna girdi. Buruşda hamir ýaýylan hona ýaly tagtanyň üstüne muny Atybek aga ýatap beripdi. Kerimiň palçykdan ýasalan şekli durdy. Akgül o gatama ýaly üstüne ýapyp goýan ýöl ýaglygy aýyrdy. Işlemedik wagty o ýaglygy fut ep goýýardy. Ol Kerimiň ýanyna durup eswasyn etdi.
Muny ýatajak bolup näçe gijeler uyksyny haram edenini, näçe tapar täzeden daşyna geçenini ýatlajak boldy. Oň sany köp bolan üçin ýadyny salyp bilmedi. Atebek agany çagyryp görkeden günnüň görün. Her minuty, her sekundy ýadyna bir galypdy. Goza awsy gelip, agytyna şiňerlip syýyn saldy. Gözlerini bir güdün kıyal kırıp manter etti. Sonra nas atıp, käs agyndan, käs oğlundan baktı. Akkul onun bolşundan goza yaranını, yaramanını bilecek bolup adara kaldı. Goza bolsa, agytyna şo seyredip dur. Akkulun gögünni o bir gize günnüdäp syýynlaýan ýaly. Egerde Atebek aga ýene az salym sesini çykarman durun bolsa, näme hili diýip Akkul sabırsyzlyk bilen sorajakdy. Her neçik goza nasyny tüýkürip bolan soň agdyny ýagyr gületip pürüşdirip dillerini. Meňde gatam meňde ýöne näme atasy. Bir häzirki Kerim däl. Bu onun ýaş wagtyna, okap ýören wagtyna şo günlere meňde. Bu görme oýulanjak. Kerim häzir gaýdusy ýigit. Söwüş meýdanyna beýdip o ýylgyryp duran näler ýüzi, erki adamyň ýüzýal agrasyr. Asyrlydyr. Etjek goýjak ýeşini oýlanşykly edýän baýgasly adamy meňdeşdir. Belki oň suratyny hala istersiň. Goja şeýdip, ýygyna ýögürli de elini arkasyna tutup çykyp gitdi. Elbetde bir Kerimiň häzirki bolşy däl. Onu Akkul bilýär. Bu uruşdan öňkü Kerim, Atebek aganyň bolsa, onuň häzirki bolşuny göreti gelýär. Watany gorap, faşistden merkini beren üçin orden medal alan Batyr Agtygynyň keşbini göreti gelýär. Belki onuň suratyny hala isterdiň diýip Akkul içinden kasem etdi. Kerimiň toyun palçykdan ýasaran şekerini bir gapdarla goýup dokmasynyň başyna geçdi. Renkli erişleriniň iýinçelerini saýlady. Oň beýnetine uruluň okuny tutup azap çeken wagtyny Kerimiň keşbini görkezmeli diýen pikir geldi. Wah, oň şonnaky ejirli ýüz keşbini. Gaskansa ýerleriniň agyryna nähil düz gelişini görkezip bolsady. Şeýle keşipdäki adamy Atebek agaňam göresiniň gelýänini gelin duýdy. Enede o şeýle adamyň öňünde dur. Täze ýylyň gyşy dowam edýärdi. Raýtada gizelerine ak postun örtünün sasnalaryň, garry duplaryň şahalarynyň ýerinde şowully bir tekli gaýtaranyp, beýniň içinde gyzygyň ýeki tarynyň iňlisi çalynýan ýaly. Düşman Moskwadan ýet etdirildi. Asmyöjüň bada çekilip ýene awyna hyýrsyz topuruşuny ýadyna salýardy. Onuň adamlary bolan bir ekimligi güýjep entek toba gelerden ýerdi. En şäheriniň goýunyna gaýrydyrymdy. Mesken tutan Kerim dagynyň polky ýa-da nizamy durup, polkownigyň tapşyrıklaryny dinleýärdi. Ýoldaşlar, ýerimizi ýutur diýen şäk ýadanlygyny bilýäs. Emma şonda da ýene uçmaly. Ýagdaý şunu talep edýär. Uruşdan soň diýin zarar ýoldaş polkownik. Biz planşetyň üstüne goýan kartasyna belli edip duran Guselnikowyňkydy. Günçkanna bulutlaryň bir ýana syýrlyşy polkownigiň ýüzü de açyldy. Ol bu duranlardan hiç kimin garşy çykmajagyny bilsedi. Ýakymly söz Heran Hasanym bolsa, göwnüň ötürýärdi. Komandir bilen komissar duranlary syýynlap ýörep barýaka dokullaryň ýanyna aýak çekdiler. Komissar Kerimiň gön ýüzüne seredip, "Näýil keýpleň? Ýoldaşky serjant. El nädýär? El tutýaly. Ýöne tyýylla gelmek ýürege düşdi." Dokullar ýoldaşynyň jogabyna ýylgyryşdylar. Komissarym gülümsiredi. Ine şoň üçin faşistliň başyna oýun salmagy batymrak ugrajak bolýar. Komandir birak ýanyň buýrugy eşdirilmadi, öňürtüp barany baýrak goýulan ýaly. Nizama duranlar maşinlaryny ýapyryp ýeňdiler. Gadymy destanlardaky gelinleriň ýüzüne çeşbin tutuluşy ýaly. Üstleri örtülgü täzece bombalaýy samolyotlar çapyljak atlary meňdep durdy. Ol bedewleriň seýisleri bir ýerden görnäçe menler uzakda bolsalardy. Töweş meýdanyny öz atlarynyň görkezek oýunlaryna edil şugul eden syň edip, ezber sapyk suwarlaryna goňýan ýaly. Olar beşidiň üçin görnäçe gijelap ukudan galyp, şu bedewler taýýarladyk. Indi garany işler siziň bilinip, her ekipasyň gulagyna çawuşjak ýaly.
Süýnün ýyllygy ýatladyýan gök raketanyň atylmagy bilen asmany göterilen bedewler pellehanadan zarp bile uğrady. Olar arlap öňümizde garly meydan ýydy. Tezlik şaltlanýarsa Kerimiň göwüni asmany göterilýän ýaly. Hakykatdan bolsa, olar samolyot bilen bile göwge galyp barýardy. Gallygysada göwün guşy pelpellep eýem garagymdaky toraňguly obasynyň üstüne peýda boldy. Atada Atebek ağa ýeken ýylnyň gunnagyny süňkler çykyşyp duran ýegine direp, agyny şana alsa, Kerimiň uly kaliberli bir pulemyotyň nili aşak bakyp dur. Ýene biri iki tarapynda geljek mesterleriň ýoluny garaşýar. Akgül näme işleýär? Ýa-da gyş günleri kalgoda iş bolmaýar. Kalgosulaň assalym, ýeriň doňy çöýürýänçe dynjalýan purtady geldi. Emma bu wagt uruş, olar boş oturýan näler? Kerim diňe bir zady anyk bilýärdi. Olam morsa özüne Akgülüň göz dikip garaşýanlygyny, gejeler düýşüne girýänini, gündüzlerini huşundan çykmaýanyny ýady. Ýa-da Guselnikowyň hyýalym edil Kerimiň hyýaly. Ol Roziýanyň hoşdoşlukdaky potasyny ýatlap, ýaňyny sypap goýberdi. O pota ýertäher baranlaryna hyýaly däldi. Bütünlüği başgaçady, müdümlükdi. Onuň gapdaryna oturan P2'lerde komandirle şturman bir kabinede oturýardy. Abdullah bolsa uruşdan soň polkovnik şeýini alsam diýip göwüni ýurdyýardy. Polkovnik Sabirov. Görne her gelişjek. Gapdallaky bulutlardan çykyp gaýdan istrebiterler bulara goýlaşyp başlady. Istrebiterler sagda diýip Abdullah Guselnikow görkezdi. Özüme görýän. Ýaklarymyz bizi gorama gelýärler. Komandir diýip Kerimiň hedeşdirdi. Ýaklarymyz gelýär. Görýän Kerim. Biletse garkaýyn wars. Hemem ýüregimiz gysmady. 9-dan keýip köktü. Täze samolyot. İlkinji tögüş uçuş. Bu zatlara galkynan göwünler duşmanyň üstüne baryp, ýyzlygyna gara gaharmanlaryny olaryň dependen iýinlerin soňa. Hasam müjap, sagaman öz aerodromlaryna gaýdyp geldiler. İlkinji şogul uçuş hemmem göwüne ganat bekledi. Agşam ýerkümeden saz beren gülküýüniň gatşyk tezi çykdy. 6-lyk nomerli samolyotdan Kerimiň öýe ýaly atyjy radist Nazar Bysturov gözlerini ýumyp gulazyny ýaýyp batly çekenne garmonyň gapyrgalary demirçi ustanyň körüniň sanajy ýaly ýazylyp gidýärdi. Odalar köýne samolyotlarda uçulýarka, ýerlerine şowsuzlyga düşürip ýa-da çekilýärka, onuň garmonynyň owazy beýle şadýan çykan okdy. Bugün ol täze aýdym saatlar tapdy. Uly täze ýerkümede entek düýpli ornaşmadyk ýolçyklar, şturmanlar, atyjy radistler ýöl goş bolamjyklaryny, sabynlar sakkal syrlýan päkilerini tumbuçkalaryna ýerleşdirýärdiler. Dogan garnaş dosýalaryň suratlaryny diýwara ýelmeýärdiler. Hemde Bysturowyň aýdymyna goşup piňlenýärdiler. Käbir aýdymyň sözlerini bilmän, dodoklaryň öňe çögürüp fikri bilen gapdaryny goşulýardy. Nazaryň şturman ýoldaşy Vasya Semavarov dodo bilen garmoşka çalýardy. Olaryň komandiri Belarus ýigidi Gennady Holmich boldy. Ýogyn sesi bilen aýdym aýdýardy. Şoň şüýnem bularyň ekipasyna konservatoriýa lakamy goýupdylar. Ýöllerde polkda iň ýöňdäki ekipajlaryň biri halaplanýardy. Olar bilen diňe 9'lar ýaryşyp bilýärdi. Käte asmanyny uçup barýarkalar Kerim ýar radistlere hani 6'lar tutun. Näme saçal ýakalar diýip degişýärdiler. Tewawi Semavarov asmanyna uçuşda okady, käte garmoşkany çalýardy. Komandir Holmiçiň keýip kök bolsa, olam aýdym eňlenýärdi. Kerim heme Nazaryň garmony diňleýärdi. Hem öýlene hat ýazýardy. Ol ýoldaşy Abdullahlara barışlaryny, Ezefi Salimani, Gyýdogan Roziýany görüşlerini, megerem komandirleri Nikolaýyň Roziýany halanyny, öýlerine täze samolyotyň berlenini, bugünem ilkinji tapar tögüşe girenliklerini. Sagaman dolanyp gelin soň. Häzir öýe ýaly atyjy radist dosty Nazar Bysturowyň garmon çalýanyny, özüne kiçik serjant diýilen şeýiniň berlenini ýazyp gutorup barýarka, galamynyň uçy döwüldü. Ol ýadygynyň gonjundan Atebek aganyň gaýtmadan öň beren jewher pysagyny çykaryp, galamyna uç çykarmaga oturdy. Onuň ýanyna 3-nji ýylyň şturmany gelip, "Asarym, syn edip durdy-da. Kerim gelip pysagyň bilen çalşaly" diýip sagaryny görkezdi. Kerim onuň çalşyk töwdäsini eşitdi, eşitmedik filan urup, galam ýolma föle gümradi. Dik duran şturmanyň uludun alan deminiň ýerinden ýene-de, "Bolýa gel,
Ona minem üstüne berýändigini eşitdi. Kerim başyny galdyrman oturmak ustyp görmän, onuň nämedigini bilmek üçin gabagyny götürdi. Şturman ona barmak bilen sagadyny hem parçygaryny görkezdi. Özüň çilim çekmesen hem satarsyň ýa-da sowgat edersiň diýip bol parçygarynyň eýletini gördü. Kerim galam ýonmasyny dogam edip dillendi. Atam maňa pyçak bilen ýagşy at ýigidin göpaly ýoldaşy diýipdi. Ondan bir pyçagy maňa atam sowgat berdi. Atamy bolsa babam sowgat edipdir. Bilen ýylla sowgat berilen zat salşylmaýarym, tatylmaýarym düşünipdimi? Maňa da bir sagady kakam sowgat beripdi. Uselnik fara düşdü. Aýagy şeýet, saňa düşünükle dip aýdyldy. Näme oň üstüne atalap durdyň? Hani parçygarym göreýin diýip Abdulla demir krabatyndan ýöküp turdy. Ol ony elleşdirip gördü. Açyp ýapyşdyrdy, agramy tallady. Soňra onu eýetine gaýtaryp, "Hani sagadyňam göreýin?" Şeýle. Sagadyň elbetde. Badarda 3 manat da galarlar. Ýöne parçygaryny ýögme. Sap kümüşdel. Garantysy bar düşdi. Saňa şturmanlyk ýaraşanak. Lambardda ýa-da badarda alyp satýan jerçilik gelişjek diýip o burnuň aşagyna hümürdedi. Uruş butaran soň aýdan ýerine gidäýär diýip Abdulla krabatyny süýündi. Oňa şenli ýer kümäniň içinde nagar bir strogyň başlan otçaga diýen aýdymyny bile bilmedik alyp götürdi. Gara şahly asmanyň biline otly guşagyny çekip ala bahar geldi. Ol guşagynyň orta birinden ýene-de otly gylyjyny öýde aýlap salandy. Ya guşagy ýa-da gylyjy para bölünip gidýärdi. Ýüzüňe düşenini tiskindirmeýän ýa damjalary agaçlaryň, jaýlaryň, baýlaryň üstündäki garlar ýuwup bir ýerlik ekitsedi. Bomba düşen oýlaryň kölegötünde garlaryň ak meňdini sarymtyl palçyga meňdedip taşlady. Kerim dagy wagtyny her gün näçe uçup, näçe mester urup ýykan bilen ölçeýärdi. Uluk eglenen gyşyň aýarly sörtük ýerine ýüldüri gaýdygan ýigitleriň rengi garalypdy. Käsiniň dodokları çylypdy. Emma bütün polkuň içinde aryndygyny bildirip, müzdürýäni ýa-da werinýäni tapaýmak ansat derli. Akşam şapagy bulutlary elwan köýnegini geýdiren wagty, doktorlar nowatdak uçuşdan gaýdyp geldiler. Olaryň hem şekilleri ýaly keýpler ýaman näram bolsa, samolyota tarap ýörep gelýän teknikler motorçylaryň güýleriniň salykdygyny görüp, bir dadyň bolanyny badabat aňdylar. Balama taýsam motor ekipasyň helakçyligi tede bar bolanynyň nişanyny. Guselnikov ilk ýanyna gelenden kimler gelmedi diýip ýoşa sorady. Altylar. Faşist denizçileri benzibaklaryny urdurar. Samolyotlar asmanyna odarp ýarylypmyş. Kerimiň ýüregi jigläp gitdi. İlk bilen gödüňünde nazar bystrow gelip geçdi. Onuň garmonynyň sesi gulagyny ýaňlandy. Emma indi mundan beýle onuň gözlerini ýumyp garmon çalyşy. Osçaga aýdymna gyýgyrşyny hiç haçan dinlemejegine ýüregi gydyldy. Başga toru jogap bolmady. Gazabat bermek üçin olaryň her haýsy öz pikir hyýarla gümrah bolup, ştaba tarap seslerini çykarmagy gitdiler. Ýoluň gyrasyndaky ýata suwjagada asmanyndaky birji bölek buludyň hemde berýi ozanyň ýanyna şahalaryň surat düşýärdi. Onuň boyuna üýşen aýaklary otly çöp ýaly terseler. Gidijik purjunjugyň üstünde ýaly togdoklaşýar. Bir-birine jürk boluşýar. Suwa girip çykýanlary perzagadlaryny pezderdip silkinen bolýar. Ýata suwjagadan akça buludyň şekili şabada gaýyp boldy. Emma berýi ozanyň garalan şahalary öňkü duruşyna galypdy. Megerem bolmada durur. Sebäbi ok degen şahalary ýanyp gara köýük bolsa-da, kökler sagdynny, düýme kemdi. Bu nerte ondan ýene-de täze şahalaryň ötüp çyksa görünip durdy. Ýerkime olanlar ýygnanan bolsa, adam ýok ýaldymışlykdy. Hiç kimden kesgün çykan okdy. İlki bilen krabatynyň düşeginiň üstünde ýatan bukça Kerimiň göz düşdi. Algap oň ýanyna barmagy bugunutmady. Aýaklary ýadylmady. Olar nazar bystrowy, wah sesema bar bu. Gennady Holmyçyň bir-birini degip duran krabatlaryň ýanyna aýak çekdiler. Olaryň şu gün ýerdenki öz eller bilen ýygnan düşekleri bozulman durdy. Krabatlaryň şahalarynyň ýokarsyna diwar ýelmenen 3 tany gyýyň suraty olar ýylgar seredýärdi.
Ular gyzlaryň ýüzüne garap bilmän, eýem tumburyň üstüne daşlaryna garamatazyk şekilen 3 dostuň suratlaryny damaklar dolup bakdylar. Inni konservatoriýanyň göçkünli mukamlary bilen bak hoşlaşmaly bolupdy. Asalymdan Kerim Kırabadanyň ýanyna gelip kombinezonu çykardy. Bir elinin nagan gabyny aýryp diwardaky şüýdi assy. Soňra hatly bukşany eline aldy. Nikolay bilen Abdullah hatda näme ýazdylaryny onuň ýüzünden okujak bolýan ýaly. Gözlerini aýyrman gaba gasyny seredýärdiler. Nikolay Kerim'iň ýüzüne şatlyk alamatyny çaýryp gidenini, soňra o duýgunyň bütün süňüne ýetenini, gabaklaryny galdyranyny gözleriniň uçganoklap ýaldyrap gidenini gördü. Uselnikov Kerim'den näme şatlyk habar bar diýip ýoşdy sorajak boldy. Oňa çen onuň özi pışırdap diýen ýaly, "Komandir, oglum bolupdyr" diýip ýylgardy. "Ay goýa, çynyňmy? Gara çynym. Anha kulýatdyr." Utlayan diýip Nikolay iki adım ätläp oň ýerine ysdy. Bu zatlary eşitip turun Abdullah hem gelip oň arkadan patratdy. Goladaky beýle koglanlaryň bu hoş habary oňa eşitmän, näme diýeni biljek bolup işörüşdiler. Birdenem Abdullah eli hatly duran Kerim'i görkezip, "Oglanlar, Kerim'iň ogly bolupdyr" diýip gyýgyryp goýberdi de, öz sesinden ýöl tonyp ýere bakdy. Bir wada hiç kimden ses çykmady. Ýollaşlarynyň ýa tutulyp durka, ýödüniň gyýgyryp goýbermesine Abdullah näre ýökünde de inne giýişdi. Kerim Atebek aganyň atyryny oku ýygyna gaýtaryp bolmaýadyn nakylyny ýatlap, ol Abdullah'nyň özü üçin oňysy ýagdaýy düşündi. Inne ony näme hiledip ýumurly jogy barada oýlandy. Ýöne garaşylmadyk ýagdaý ýüze çykdy. Oglanlar Abdullah igenmeň ýa-da gözlerini alatmaň deregine ýuwaş-ýuwaşdan ýerlerine alışdylar. Kıravatlaryň şakyrdaty, oglanlaryň pışyrdaty köpelip ýer kümäjan ýerine ýaly boldy. Berkem häli şinni ýitiren ýurdaşlarynyň ýas ydatyny şeke-şeke beýdar peteň çykan oglanlaryň ýüregi hoş habar küýseýändir. Abdullah'nyň aýdan bitýärdigini bolsa, olar uruş başlanaly bäri öz ýer kümelerini ilkinji tapar eşdiýärdiler. Onda da özleri bilen tögeşip, bile yatıp turup ýören ýoldaşynyň ilkinji perdendi dünýä ýenipdir. Yer kümedäkiler ýeke-ýekeden gelip Kerim'iň elini yssylar. Ýene de Abdullah'ň sesi çykdy. "Oglanlar, biziň ekipajymyzda eýýän biri kaka boldy. Ýene de kimde ogul gyzy bar? Hani elini galdyrsan? 1, 2, 3, 4, 5, başga? Ýokmy? Ona Kerim bile 6-da. 6 diýen söz oglanlary 6 ýatlatdy. Açylyşyp uğran ýüzler ýene de gamaşdy. Ýöne bilen bu gidekki dymaşmadygy çekmedi. Uzak garawymda dünýä ýenen oglan ruh tokoýlaryň içindäki ýer kümede ýas baglaşyp oturan lýosçuklar duruşdurmanlaryň, aradistleriň gamgyn gögünlerini galkynlardy. Näme de bolsa, ýene de täze bir adamyň dünýä ýenmegi ýitirilen ýurdaşlarynyň biriniň öňe dogran ýaly boldy. Ýer kümede tolgunçyk göçüjenden Nikolay Kerim'e sual berdi. "Ýer onuň Kerim, ogluň adyna näme goýjak?" Hem bilir Kerim näme diýerkä diýip oň agdyna bakdylar. Ol ýere seredip durşuna wagtyra jogap bermedi. Ahir soň uludan demin aldy. "Biziň türkmenimizde şeýle bar diýip diýip ýene söz saýlaýan ýaldymdy. Hawa, täze dünýä ýenen şaga gow dostum atda kalýar. Maňa şu ýerde diýýänne. İlk aýra durama gelemde atyjy radistlik öwrüden nazar. Mena onuň ýadygarlygy üçin nazarda kaýjak. Şeý diýmiş gün hat ýazýan. Atamam ak gülüm garşy bolmaz. Nazarada ruhslarda da bar ekeni. Biziň türkmenimizde de o görýän atlaň biri. Gaty dogry diýen diýip Nikolay makullady. Ya Tomasa ornuny berip inniki ýyl hoşlaşdy. Uruş Gara deňizden Ak deňize çenni öýden terget çekinip, toplaryň gümmürdüsi, pulemyotlaryň tatardysy, samolyotlaryň gugullyzy giýje günni ýatan okdy. P2'ler himayatçy bolan. Täze goýberilen hüjümçi il-2'ler faşistlere göz görkezmäge başlady. Birinkiler oňa uçuşan tanyklar diýip lakam goýsa, faşistler Gara Ajal diýip at goýdy. Dogrudan bular faşistler üçin Gara Ajally. Bu sapar olaryň polkuna ýörüte tapşyryk beripdiler. Köp sany duşman owatlylarynyň bir ýere üýşen durulgasyny ýok etmeli. Dokuzluk mu diýip polkovnik Bragynyň sesini eşiten Kerim gaýdan gaý jogap berdi. "Awa diňleýän ýoldaş polkovnik, serjant Atabekov,
Meni komandirim bilen gepleşdir. Indi Kerime serjant şeýini berilipdi. Dokulluk. Nähil taplaryňyz? Ýagdaýlar goýýarlar, polkovnik. Onda buyruu yerine getirmäge taýýarlanyň. Bolýa bir taýýar. Soňra birak ýylyň tedeşdirilmedi. Megerem beýlek samolyotlardakylaryň halygyny soraýarlar. Otlu durulgosyna şenni 10 minut galy diýip Abdulla ýanyna oturan komandiri duýdurdy. Az wagtdan barylmaly ýer udakdan göründü. Dogrudan razvedka sır ýalňyşmanlar. Otluların vagonlary birik garynjy üçin ýaly. İlki bilen polkun komandiri birak ýen sögüşe girdi. Onuň samolyoty ýere goleýlap azal waharmanlaryny vagonlaryň üstüne ýükledi. Garatis asmana burusap, vagonlaryň her bir ýany ommolup gaýdýady. Soňra beýlek samolyotlar ýeke-ýekeden birak ýynyň hereketini gaýtyrap başladylar. Nemis denizçileri asmana snaryat baryn ýagdyrýady. Dokullaram aşağı düşüp ýarpy azal ýüküni samolyotdan daňdylar. Ýene de göýe galdylar. Birak ýynyň ikinji tapar hüjüme geçýär. Ýene bir daralyň diýen tedi geldi. Oňa şen Abdulla öňüňe seret komandir diýdi. Olaryň öňünden barýan samolyot howada içi däärli boşka ýarlan ýaly bolup bir taramda dyr pytrak boldy. Nejitler bomba durýan lüke elmediler. Abdulla kim olur? İkinjili öýdýän. Hey nejitler. Duruň makaly diýip Guselnikov samolyot aşağı goýberdi. Şu halat olaryň samolyotynyň sırasyndan iki tane ok deşip geçti. Emma oň eden ziýany ýokdy. Kerim öz samolyotlarynyň biriniň aşağı eňip emma ýokary galyp bilmän, zarbany öýüdüň otluların üstüne uranyny görüp galdy. Ýa ýokarda lýosçuga ok degenler. Ýa da maşinler hatardan çykanlar diýip Kerim içinden pikir etdi. Otlu durulgosy gulap ýan otlu deňdi ýa da salýady. Ot ýanyndan başga görünýän zat ýokdy. Ýa-da gaýtmaly. Hemmäň ýa-da hatara düdüliň, hemmäňiz. Birden polkovnik tedik edildi. Komandir diýip Kerimiň galagoply tedeşdirildi. Rasiýany urdular, aratnaş ketildi. Özüň nähili, özüňe degmedimi? Şep ayagymdan gyltyrak degdi. Typsyrlan ýaly bir işle, gaýrat et Kerim, öýe duranyk. Bular ýa-da dolanyp, ýaň uran halatlary. Bir ýerden zompa messerler çykdy. Olar öýjügüne çöp sokulan gaharjan arlar ýaly, nizama düzülen samolyotlaryň üstüne eňdiler. Emma olary ot bile garşyladylar. Messerler bir gyra sogulup ýerden gelýän samolyotyň üstüne hüjüm etdiler. Hüjüm edilýän dokuzlardy. Polkovnik Bragin dokuzlar bilen aralykdaky aratnaşygyň ketenligini bilýärdi. Näme etmeli? Guselnikowdaky ýyllaryň ýetýänçe ähli polkuň maşinlaryň tiýildigini ýuwşatmam hoply. Onda bütün polkuň messeriň gafysyna düşmek mümkin. Olaram iki samolyot urulyp ýykaldy. Dokuzlar motoryna şiket ýeten hemde rasiýalar daýlanan samolyoty bilen ýöldürine hüjüm edýän 5 messere zordan garşylyk görkezýärdi. Emma ýekäniň saňşykma diýleni, düşmanyň güýji artykdy. Birden kädi. Motoryň ýanyna çykýan ýalyny ilki Nikolaýyň öýdi görüp, ýüregi jigläp gitdi. Ýalyn benzibagy ýeter diýen pikir kellesiniň içine ýyldyrym bolup çakdy. Dogrudan ýalynyň ajdarhanky ýaly dili şu tarapa çabyrýady. Ol Kerim, Abdulla, samolyotdan bökün, tiýdi bolun, tiýdi diýip gyýgyryp buýrup berdi. Ýa-da samolyot ýarlyğa batym bolun. Guselnikov şturman bilen atyjy radistyň samolyotdan bökünü görüp galdy. Kabinaň içi azy tüseden dolupdy. Komandir guşoklaryny ýazdyryp, iň soňundan özü ýere bökdi. Olaň baryp düşýek ýerleri entek nemisden elinedi. Öten ýyly şu günler başlanan uruş yeniden dowam edip gidip oturdy. Yürekler düşüşdümi näme? Ya gelýän hatdyr gazetlerden aňlaýalamy? Ene toraňullaryň arasyna uruşyň guturjygy hakda söýleşýän ýokdy. Ähli gep görüň, haýdy şäher alnanlygy ýa-da berilenligi. Fronta kömek üçin näme berip näme goýmalyk hakdady. Şeýle günleriň birinde Owa Sowetiň sekretary, ende salgysçylyk kärine buýsanýan gullugy ýyşyk, agşamky göwünde duýup ýatan oý hyýaly bilen eýeriniň üstüne köne horjuny oklap, owan gaýratyna gumluga tarap, agyta garry ýabysynyň zyrygyny burdy. Ol guşluk wagtlar derýa bilen gumuň aralygyna oýda ýerleşen 5 öýri gadagyň goşunyna peýda boldy. Iki tane goza gadak salam berip, gulluk ýyşyň atyny tutdy. Öýeltip süýtli gara çaý hödüretdi. Süýtli çaý içmegi ögrenmedik gulluk ýyşyk özüne çaý demletdi. Ýeňinden göýgüm tül penjegini çykaryp, tirsek astyna taşdan ýastygynyň ýanyna goýdy. Bir iki kätişýänçe ýüzüni badyrdan gaýdan ýöküdüň kyýal edip sallap oturdy.
Ol ýüzüni agra sakladygyça sehraý gadaklaryň galagoplugy artýardy. Onuň näme maksat türe gelendigini biletler gelýärdi. Gaýta-gaýta gullyk işiň güdüne siňetere diýdiler. Emma onuň şar ýana agyp dönýän gözleriniň garaçygyndan, soğuk güdünden hiç tat aňyp bilmeýän toňlar bir-birini oguryn garap goýýardylar. Gadak gojaty torongullar saglykmy diýip gürrüň aşak boldy. Salgyçy esiren erkek ýaly kellesini iki ýana toglap, asalym jogap bermän oturdy. Soňra da bir haýukdan "Ay hawa, öýlere saglyk göli." Uruş şeläge diýär. "Siz bir ýerde arkaýyn süýtli çaý içip ýatyrdyňyz" diýdi. Goza geplerini ökünni. İçinden havar gatman oturmaktan goýsy ýok diýen manida çokko çar takkalındyrmalady. Köňeje gara ýüň içine ýene-de iki tane ýaşul gadak adam girdi. Gully şura saglykmy diýip şök düşüp oturdular. Olaryň gully şura diýip ýüzlenmegi onuň howalasyny hasam gallyrdy. Demden şiýişini edip sygyr ýalym myşlap demaldy. O badaklar giýje ünlü diýiştirnek bolup heme işleýärler. Hemim günne naşy aňarsyna näme bolsa pronturu diýerler. Gully şura bidem işleýär, bidem berýär diýip täze gojalaň bir gürrüň goşuldy. Berýär diýip agdyňyzy aşga atyklaýaňyz. Siziň ojaga berýäňiz nämejik? Torongullar altyn kümüş şaýlaryna çenni pronto kömek diýip berip durlar. Hol atebeg awşy. Ana şo başlyklaýyn. Entek geliniň bir gedegem toýa dakynmadyk ähli şaý tepini pronto uratdy. Olaň ýanyna siziň berýäniňiz wot, wiçik. Okul ýükkä barmanyň uzuny gürkezdi. Meni bolsa giýje öýümde ýatyrnoklar. Aşgabatdan Moskwadan telefon edip gully şura gaýrat etdiýerler. Siz gaýrat etmeseňiz men näme deýin? Gully gyşyk köýneginiň üstünden guşan gaýış kemeriniň tokosyny ýazdyryp iki deşik gulultdy. Gadaklar gurrun haýy tarapy çekilip barýan aňyp hassa gaýga batdylar. Oňa şenni orta beýaş barmak geldi. Gully gyşyň ýanyna bir gözü kör ýaşyrak ýigit ýarty bedreden gowrak çakyr getirip goýdy. Olar belkem işte dagy bile rehmi inermi nädermi diýip pikir edipdiler. Bä, gumda şola ýerde oturup bulur ýarly atlaryny ýeden tapýaňyz diýip gully gyşyň ilkiniz tapar ýerinlerine ýerşirme peýda boldy. Ay siziň ýaly ýaşullara gelenine goýar diýip düýün ötüp barýan gämden alyp galdyk. Ha, şeýlemi? Gully gyşyk bir gözü körüň udadan ullokan kätetini saglyk gorsun diýdi, gulkulladyp içdi. Soňra ýerinlerinden hyýrgan şakary eliniň aýaty bilen dyýdyryň üstüne sepirişdirdi. "Al ödüňemiz." Ol bir gözü körü bedräni ümläp başatdy. "Men ýek gözüm içip oturmaýyn. Siz için gully şura, men kän içemok." "İçeniňiz." Gully gyşyk ikinji kätänem başyna çekdi-de. Ortadaky etli beýaş barmakdan çaňgalyny doldurup agdyna atdy. Awun soň öten akşam giýjäň ýaryna Moskwadan telefon etdiler. Awu näme diýdiler gully şura? Gaýrat et gully, ýok, ýollaş gully şeýhliýiz. Eskerlere tanık aýroplan ýetenok diýdiler. Baýak dämedi gully şura, tanka pul ýygnap berenmez diýip. Bir gözü körüň dillenem şody. Salgyçyny arşakan ýaly boldy. Gözüniň owasyna pyrlanýan garaçygy tasdan ýere gaçypdy. "Sen pulçarma kör. Näme, senin nämesi torongula getirjek bolýarmy? Hey, seniň diýmäýin tänim, gaharmy getirýän. Gaharyňyz gelmesen gully şura. Bir ýaş oglan aýdy berýär diýip, goja gadak oňa derek ötünüç dogrady. Senin kör jagal goja bol. Senin gözüňi Sibirden açaryn. Arabaçy batalyony ýollaryn. Gully şura, ötün günäsini. Ana goý, öňkü senmi bidere getdiň. İçiň noş bolsun. Hawon soň ýollaş Asalin gepleşdi men bilen. Oturunur oň ýüzüne aňk bolup seredişip, agyzlaryna saran beýaş barmagym şeýini men öwürişip galdylar. "Hawa hut men bilen." Ýollaş gully şeýhliýiz, salam diýdi. Ýönem salamdy gepleýär. Öňkü tanka ýeberen puluň allyk sag boldydy. Ýönenni aýroplan ýetenok, şoňa kömek etdi. Ýollaş Asaliniň sözüne ýok diýip bolmaýar. Bolýa ýollaş Asalin hökman aýroplany pul ýygnap iýerin edim. Gadaklar nanmyzygyny bilmän, anka taşan ýaly oň agdyny seretdiler. "Anyň guýusyna satyn alýarmy? Wa şeý dip siziň ýanyňyza gaýdyşym." "Aýroplan näçe durýar gully şura?" "Ha, ynamlyrak ýaly." Gully ýüzüni garaýyň tüýnüne tutsa-da,
gözlerinin garasy käte ýere tarap aýlanyp gidýär. Näçe diýdi aýtdy walla şonu. Yollaş assalin hawa 20.000 manat. 20.000? Bir gözü kör doğduğunu sömürlüp çalaza sıyırdı. Gozarı işlerini çektiler. Ahir gozalan bir doğumlanıp gürledi. Gullu şuura. Siz onça pulu ählimiz jemlenip mal garamızı öy goşumuz satsagam yığınap bilmeriz. Näme? Kän pulçyllaşmaň. Eger bermejek bolsaňyz onuna dogruýuňyz aýdyň. Men häzir yssaýlyna telefon etjek. Ol ýatsaň ýanyna ýatan penjeginiň jöýtünden awtruskalyny çykaryp, uzuny kesen garasyndaky ýumşak ýere dürtdi-de, bir eliniň ýumrugyny düýüp gulagyna ýetirdi. Birdenem Moskwa-my? Dip öküz ýaly böwürip goýberdi. Gadak gozary bir-biriniň ýüzüne ýaltaklaşdyrar. Has ýaşulusynyň bir beýleksini tutuň diýdi. Muny eşden wadyny o ýene-de Moskwa-my? Men gullu şeýhli üsmaňa gullaga gullu şura duruň entek diýip bir gadak oň gulagyny ýumrugyny ýapyşdy. Hany garaşyň. Bu gadaklar bir zat diýjek bolýar diýip tüýünü geteredip böwürip ýatan gully gyşyk ýumrugyny gulagyny aýryp, "Ha, näme diýjeksiňiz?" diýdi. Gully şura biraz howrukmaň ahary. Biz bir maslahatlaşary, kimden näçe bar jemleşdirip göreli. Ilki şey diýseňiz bolmaýarmy? Bu meniň ürüçge telefonumyň batareýasynyň beýderek gere güýjüne gaçyrdyňyz diýip ol awtruskany dürten ýerinden soňurup penjeginiň ýüzüne saldy. Gully şura. Biz onunla daşarda maslahatlaşyp geleli. Şu arkaýyn iýbisi beriň. O goňşulara da aýdaly. Barıň, ýöne pul tapmany gelseňiz, bolýa gully şura gaýrat ederiz. Olar ýeke-ýekeden köwüşlerini geyip taşykdylar. Ýeke öýüli galan gully gyşyk, tapan hilesine içini güldürüp käsen bidra soktu-da doldurup çykardy. Püre-pür dolan käsen agyny eltýänçe elhanrady. Çaýkanýan şakary erinlerinden sıyırykdyryp içmäge başlady. Onun gabaklary barha aşaktalany uğradı. Az wagtdan soň gullynyň ýastıgy tirtekläp ýatan eliniň aýatyndan häle şinni kelle sypyp gaýdýady. Bulary gatyrak tutup gorkulmasam boljak dällip ol ýene-de käse ýerine uzandy. Düýbünni galan şakary keçäniň üstüne eňterip goýberdi. Asalymdan bolsa kekirdegi çala kesilen goýun ýaly harlap uka gitdi. Gully uly toý etdi. Onuň 6-njy uly bolupdy. Günnüki göreş tutulýan ýerde uly ot ýakyp bagyş aýtdyrdy. Güýrdäp ýan oduň ýalyna adamlaryň ýylgyrýan ýerinleri ýallaşyp görünýär. Gully ýylgyrmak güloňok, ol käte lohlok edip gülýär. Soňra oduň şabraýan ýalynyň gyzgynyna çyda bilmän eşiklerini çykarýar. Bir görse ol çuw ýalaňaç bolup otyr. Gully ýyldan uýalmakdan geçen gaýtam ýene-de gülýär. Kimdir bir onuň ýaňja bolan ogulyny getirip eline berýär. Çağajygam ýalaňaç. Oduň howur bulan tenini ötüp başlaýar. Olyny derläp başlaýar. Asynyň derdini nämetçigini bilenok. Soňra da salkynlama üçin durnanyň gözi ýaly gömgök howdy öýdünýär. Howdyň suwudy ýakyp ýandyryp barýar. Ol üfläp gyýgyrjak bolýar. Emma näme şündür kesiskanok. Ellerini gulaşlap ýüzek bolýar, olum. Birden ka onuň ýüzüne porty bir zat dökülip gözlerini açdy. Dünýä symgydyldy. Ol gözlerini ýumdy. Asalym öýdüniň niridi. Näme üçin ýatanyny huşuna getirjek boldy. Onuň ilki duýan zady kellesiniň lorsuldusydy. Kimdir biri beýnine çekişläp durýardy. Ýene-de zor bilen gabaklaryny açdy. Ene dünýä zylk sar bolup görünýär. Gabaklaryň içine gum dıklanýardy. Gödöňsi elleri bilen gabaklaryny owkalap aýagy doşuna gurup oturdy. Kellesi ýarlara gelip, gözleri şägen üstüne patlap gaçaýjak bolýardy. Baş uzunlaky ýykylyp, içiniň çakyr ýastyga dökülen bedire göz düşdü. Hol aňarda ýere gömülen sadaga daňargy agta ýabysy dur. Daş töwrüne başga anysy ýok. Hatda üstündäki gara öýde göterip äkidipdirler. Gadaklaryň hemmesi göçüp gelipdir. Onuň aşagyndaky keçänine soğurup barpdyrlar. Ol şägen üstüne güne çiýip galypdyr. Teşnelikden dilleri çiýip, maňraýynyň tüýdük ýaly gurap giden akyl ýetirdi. Ýerinden turjak boldy, aýaklary diýen etmedi. Ondan şagy ýaly emedeklep, ellerini ýere diýip öýürtürdi. Emma göwresi hallan atyp, kölegösü de o ýan bir ýana ýaýkanyp, aýaklanmady köşek ýaly patanaklap gitdi. Öýdüniň boýundan uýun kölegösüne göz düşenni, eýäm günüň giýjüýläne sananyny bilip galdy.
Gadaklar meni allapdyr diýip, gulluk ýyşyk içinden ular söýgünni. Inni bir elime düşdüňiz bolýa. Körüň eline bir düşen ýar ederin. Şu halat onuň gözüne bir gara ýyrildi. Ol eşegini gıbırdadyp öýüne baka gelýärdi. Suwda teşne bolan adamlary Hydrata duşup ölümden halat edýämiş diýenler çyn bolýar diýen pikir. Oň çaýkanyp duran beýnesine gelip geçdi. Emma al Hydrata däldi. Ol Atebek agady. Atebek agy Gudozy meretli agaradan gaýdyp gelýär. Onuň öňünden göçüp barýan gadaklar çykypdy. Olar saglyk amanyny soraşan soňlar takkallaş gadagy bolan wakary gurrun berdi. Gulluk ýyşygyň günlerine goýmaýanny, her işiniň üstlerine gelip atalap durany. Iň soňunda da şu gün onu serhoş edip gaýdanlaryny, inden başga raýona göçüp barýanlaryny aýdypdy. Atebek agy gulluk ýyşygyň ýanyna gelip saklandy. Hiç tatdan habarsyz kişi bolup habar gatdy. Ýara gullu şura. Bir bolup duruşuň nähili diýer hanadan gaçan ýaly. Oňa jogap bermäge gulluk ýyşygyň ysgyn mejaly ýokdy. Geplemäge dili öwrülmän gök dalak görün ýüzüni okulap zordan suwuň bamy diýmäge ýarady. Atebek agy garagymda ýol görkezji bolan döwrüni gyzyl eskerleriň komandiriň sowgat beren suw gabyny horjundan çykaryp tutdy. Gany gatan betwagt göller ýerine gelen ýaly boldy. Suw gabyny horjuna saran Atebek agy gaňgasynyň gaşyna taýagyny tarkylladyp, "Gullu şura, men ýüz görüp gapyrga syrjak del. Sen ýüzüň aýdýan. Eger şu sal başym ertire çendik dursa, sen bilen bellisini etmesem bolmaz. Ýugurda alhekke soranok. Hani görel wakary, egriňki ýol alýam ýa dogryňky. Ertirden atan wadyna bally baýpyň ýanyna uraryn. Hıh. Gojanyň gahary giripdi. Soňky diýenlerini sesin sanradyp zordan aýtdy-da, eşeginiň bykyny dyýdy bile hörsökläp, toraňla baka sürdi. Gulluk ýyşygym ýekaga dil ýarman güne zozduk gyzaran ýüzüni sallap, agty ýagysyna ýöneldi. Kerim aşyrym atyp, aşaklygyna kedek gaçan ýaly bolup gelýärdi. Ol paraşutyny açmagy en çegede hyýarlandy. Emma paraşuty öwreden instruktor oňa munyň ýaly ýerde howlukmyllygyny, ýogsa ýarlyny samolýotyň bir ýerini paraşuty zady bilen özüne degjekdigini öwreden ýadyna düşdi. 1, 2, 3. Ahir ol halkany çekip goýberdi. Paraşuty ýadyranyna onuň gögresi öz agranyna silterlenip gitdi. Şu halatam bir gapdalyna ýagtyranyp gyzyl ot bolup ýarlyň samolýotyna göz düşdi. Her niçik Nikolay wagtyna düşmäge buyruk berip durýarsam, içinde garja ekenik. Beýle gapdarlarda 2 tane ak paraşut gördü. Olar Nikolay bilen Abdullady. Yer allygyna özüni çekýärdi. Şemal paraşutyny bir gapdal ýakdyp ýürep barýardy. Ol paraşutyň ýüplerini çekişdirip, tokoýyň içinden aýdym meýtança düşjek boldy. Emma paraşutyň holtumuna dogrulan Şemal öz güýjüni görkezdi. Kerim äpet agadyň şagatynyň özüne baka algap gelýänini, ýa-da özüniň oňa tarap uçup barýanyny zordan görüp ýetişdi. Eli bilen ýüzüni tutup, kellesini gapdaly howmaga ýetişdi. Ilki hem iň soňky agyryny duýany yaralaýa boldy. Kerim ýuwaş-ýuwaşdan gözüni açanna, ilki göreni göýe otuň ballagyna kekene boldy. Ol güne ganaçygyny ýyldyryp uçup gitdi. Kerim onuň son ýerini heresek bolanna, edil burnunyň goraýyna ädigi göz düşdi. Soňra onuň ullokan gonjuna girýän goňras gök balakly iňse gördü. Beýle holpuk gonuşly ädikli gelseň, garagymda derrew içi şägeden bolar. Onuň ýokarrakdy, awtomatyň gara neli gün maňryna çenelip dur. Yaragy senäp duranyň elleriniň goşorundan syh-syh sary gyllar çykyşyp dur. Gursagyna haýdyr nişan bar. Inede onuň ýüzi. Kellesinde gadan ýaly kaskasynyň aşagyndan gözleri ýelpilýär. Iňçeden uzun nemis üstüne agynyp dur. Beýlesinde onuň terefine temiz ýollaşy bar. Ol awtomatynyň nilini ýokary galyp, "Aussteyn" dip gyýrýar. Ýerinden tur diýmek. Keremi goştuk bilen naganyň gabyna ýelini ýetirdi. Şoňa telkin nemis ýollaşyna bir zatlar diýdi, emma naganyň gaby boşdy. Eýem nagan alyp ýetişipdirler. "Aussteyn" dip uzun awtomatyň nilini onuň böwrüne dürtdi. Kerim elleri bilen yere diýrenip, soňam ýanyna agaza söýenip ýerinden turdy. Uzun zabzynyp oňa awtomatyny ýetdi. Emma keltes oňa elini gallyp, "Naýyn şissen kurt" diýdi. Kurt atma diýmek.
Soňra elini oňa tutup öz ýanyna çagyrdy. Kerim arkadan duwy töýäp durdy. Ýene onuň üstüne gygyrdy. "Şnel, tiz bol." Tatanlak udyň iki ätlerini onuň ýanyna geldi. Awtomatyň gunnawy bilen böwrüne mazal fürsükledi. Kerim yaraly aýagyny süýräbirek nemsi tarap ýürüdi. Aýdyny ýürep gelýän udyň ýene de awtomatyň gunnawy bilen kebdesinden tekledi. "Şnel, tiz bol." Kelte onuň üst başyny sıyynlan boldy. Kerimiň kombinezonu ýyrtylypdy. Äýnegi işliýärmi ýokurdan bökünne gaçypdy. Şep ýangagyny her kudubyň şagat sapsyrypdyr. Kelte onuň gözlerini seretdi. "Verdu." "Kim sen?" diýmek. Soňra awtomatynyň diýelini Kerimiň gara saçlarynyň içine sokup eýlek-beýlek gezdirdi. "Ýuwda." "Jehitmiň" diýmek. Soňra ol elleri bilen Kerimiň kelle çanagyny barlaşdyryp, elini balagyny süpürüp udyna golaý bardy. "Naýen ýuwda kurt, jehitdel." Kelte oňa ýene de seredip, "Kim boldy?" diýip zordan ulçulap sorady. "Men Sowetlerden." Sowet ýuwda. "Men türkmen." "Näme?" "Men türkmen." Ýene de kelte boýly togulak kelleden aşağı ýokary silkip dillenni. "Kurt, Türkistan, Zoltanen." "Kürt, Türkistanyny sallady eken" diýmek. Kerim kelte boýla şep aýagyny görkezip gaşlaryny sıtdy. Hayran galaýmary. O bir täsin musapirçylyk etdi de bolýar diýeňde oňa ümidi ruhsat berdi. Kerim iki adım gapdaly tüýjüp, berýär da arkasyny berdi de şep aýagynyň ýadygyny çykyrmaga başlady. Soňra gonjuny başşak tutup aşağı silkdi. Iňjiginden gyltyrak degen yarany üfläp, ýyrtyk kombinezonyň jüýtünden yara saralýan marlini çykyryp saramaga durdy. Oňa şerini kelte boýly goltuğundaky sumkasyndan kartany çykaryp, sahypalaryny agtarışdyryp urdy. Udyň iňsemik kim onuň arkançylygyny rahatlanyp, awtomatyny aşağı taklap ýurlaşynyň ýanyna bardy. O ikide bir zatlar gepleşen boldular, ümleşdiler. Bu wagt Kerim hem aýagynyň sargysyny sarady, hem sag gonjunyň akyp çagyny çykaryp, ýüz tarapyny belegine baktyrdy da gysymlady. Oňa şerini kelte boýly barmagy bilen beýlekenle kartany görkezip özüne baka çagyrdy. "Kom, Türkistan, Zoltanen." "Türkistan sallaty bärik geldimek." Kerim sag golunaky pyşagyny ýeňiniň içine sokup oňa baka ýöneldi. Onuň öňünde duran soň kelte boýly atlas kartany görkezip bir zatlar diýdi. Ol orta ýanyň töwereklerini hemiz barmaklar bilen termeleşdirip çykdy. Onuň sağır dyrnagy almatanyň töweregine gelip berdi. Jografiýadan okan ýerlerini görenne Kerimiň ýüregi jigläp gitdi. Hanha Kaspy deňdi. Türkmenistany, Özbegistan, Täzekistan, Kyrgyzstan, ýokurrakda Gazakystan. Kelte boýly edil Kerimiň öňünde dur. Onuň arkasyndan üssaşyr udyň iňsemik kim karta teredi. Şo halat Kerim şepeli bilen keltäni tutup duran kartanyň elinde tutup, "Anha Türkistan" diýägedi. Sag elindäki pyşagyny udynyň garnyndan pöwdürletdi. Şo wagtda da ýokary çekip toglap çykardy. Udyň eňegini Kerimiň egine goýdy da agyndan algan pürküp goýberdi. Kelte nämeňi düşünmän gözlerini ölertdi. Onuň göreşleriniň içindäki sary çylgymlar, megerem udynyň boluşyny göründir. Şo wagtda gyzaryp gitdi. Oňa çerine pyşagyny ýydynaky udynyň çykaryp alan Kerim hasar gotar şepeli bilen keltäň ýakanyny özüne çekip, oň çiýişik garnyna sokdy. Kerim keltäni aňyr etekläp goýberdi de gapdara çekildi. Ýydynyň oňa söýe bolup duran udynym bir gapdara derek gaýdan ýalyp ýykyldy. Kerim öňe togulanyp giden keltäniň iki el bilen garny tutup toglan ýany soňam iki aýagynyň garnyna çekip küçün ýaly iplenägede hyrkylladyp aýaklaryny goýun ýaly bir iki mertebe kakandan soň doňup garny görüp galdy. Kerim gara çekilip uludan demin aldy. Pyşagynyň garny göýe goýup tüpürüp ýene de gynyna saldy. Sag gonjuny sokdy. Ondan keýtikläp tokoýun gür ýerini ýörep ýöremäke bir zat ýadyna düşen ýaly ýygyny görüldi. Ýene de herkiren ýanyna gelip, olar hegelçe teredip durdy. Keltäniň gatan ýerindäki pyşagy göz düşdi. Diýmek, o pyşagyny çykarypdyr, emma hiç da ýetişmändir. Kerim onu bir tarafa danyp goýberdi de, keltäniň jüýtünden öz naganyny alyp gabyna saldy. Soňra udyň bilen keltäniň aýaklaryny tutup bir çukura tüýredi. Üstlerine de berýodyr ýeliň, duýuň pürlerdir şagatyny atışdyrdy. Olaryň awtomatyny oklaryny aldy da, tokoýun gür ýerine ýöneldi. Onuň aýagynyň astyna şalazy guran şagajyklar, düşüp golup ýatan ýapraklar çyşyllaýardy.
Ayaklarynyň gürsüllüsi, gursogunnak gürsüllü bilen desseň eşdilýärdi. Ol daş töwerekde näme bardygyna bir habardy. Ahir bu zatlara ulagy ýögrenşen Kerimiň ýüregi düşüşdi. Ädimläp barýan topragyny hut özüniň küdügini. Garawymdan Atebek aganyň gapanlaryny ýyrlap barýan ýek duydy. Her iki tany janyny jehenneme ýiberen düşmanyny kim-kimden ýatdan çykyşyp, onuň kalbyna diňe iki tany ýurlaşyny, komandir Nikolay, şturmany Abdullah'y tapmak isleg dörüdi. Ol öz göwünde gelişiçe, komandiriň aýdysyça köl şeýle tarapdadyr diýip ýüregi urady. Demirsus sanyň pejinden çykýan köz ýaly kesindiler. Guselnikowyň goleýyndan ýyldyrym ýaly uçup geçdi. Olaryň zarbyny dörýän gazgyn hoguryň ýeli onu hol beýlakdyňyp goýberdi. Nikolay ýöňüň rastlanmadyna aşak beretdi. Her nechik iki ýollaşy olaryň diýeri galypdyr. Hon hawryn uşak ýeri, gömgök köl, çepde galdy. Öz saga düşmeli. Goleýde sary meýdan görünýär. Megerem buğdaýlykdyr. O ýere goleýlaşdygyça düşük ýerine haýdaýan iki tany motosikletli düşman görüp galdy. Ýeditler düşük ýerin bildiler o. Nähelim bolsa men ola ýetmän ýere düşüp, oňurdumdan janlaryny jehenneme goýberýän. O şo maksat bilen paraşutynyň bir tarapynyň ýüplerini çekip urady. Emma Guselnikow ýalňyşýady. Egerde nemisler onu öldürjek bolsalar, bir tapar awtomatyny tatyrdadyp goýberýärmeli. Megerem olaryň maksady Guselnikowy diýeri gapsamakdy. Bardy gelli oňoýly aw bolsa, onu getiren adamy dogduk mekanyna ruhuda goýberler. Nikolay olardan epesli aralyga düşdi. Kellesiň ýokurtyndan şuwlaşyp, paraşuty per saleden oklar duýup galdy. Nikolay badabat garry duplaryň aňarsyna emedekläp düşdi. Nemisler onuň 3-4 adım öňüne atmagy başlady. Demek oňa öňe gitmäge ýol bermejek bolýarlar. Ol bir nemisiň sararak örtürünü görüp nagany çene batdy. Emma ok nemisiň kelletindäki demir telpegi degip juwlap çaýyp gitdi. Şo wagtdan beri Rus elin gallar diýip goýberdi. Guselnikow oňa nemisçe spaçylykla jogap berdi. "Geýen Sie zum Teufel." Cehennem bolun ýeditler. Onu şanlap atsak bolan nemis, Guselnikowyň nemis söylep gödök gepleşine bir wada hayran galyp ýurlaşlaryň ýüzüne ýaltaklady. Belkem bu aberini çalypdyr. Şeýdip öz topragyna, öz ýurduna geçmekçi bolýandyr. Bir pikir, eger ol urusam bolsa, ýöldürüň kim bolsa, herede pesip edip onu diýeri ýere salmalyň karary getirdi. Mektepdäki nemis dili muallimi Karl Franzowicz Guselnikowyň ýadyna düşdi. Nikolay nemis dili sapagyna erzel ýapyşypdy. Karl Franzowicz mudam oňa beýaşlyk goýup, beýleki guşuryň arasyny ügüsini ýetirýärdi. Bir gün akşamara Karl Franzowicziň köçeden keýipli, entrekläbrek gelýänini görüp, Nikolay onuň ýanyna barıp salamlaşdy. Muallimi özüniň köýüne dost bilen oturup, ýaşlygyny ýatlaşypdyr, içipdirler. Olar bagzagadyň oturuşlaryny bir ýerine geçdiler. Karl Franzowicz ýaş wagtyna Gamburgda doker bolup, işçileriň arasynda bolýan gürrüňleri, käte olaryň bir-birleriniň göwünde degişip käýinişýänliklerini, ýene-de ýaraşýanlyklaryny görüň berýärdi. Nikolaýyň şonuna kellesine bir pikir gelipdi. Karl Franzowicz klassa höwün sözleri öwretjek däldi. Şoň üçin şu ýerde sorama göwünde dugdy. Keýip kök muallim onuň bu sowalyna hiredip güldü. "Näme nemislerden söýüşüň gelýärmi?" diýip sorady. "Söýgün şapa söz. Hiç bir halkyň dilinde de gowy däl." Soňra ol hapa sözleri öwredip başlady. Nikolay allygyna depderini göçürip aldy. Ýene-de bir demir telpek ýokurgaldy. Nikolay onu ýekokda ýatyrdy. Nemislerim awtomatyny tatyrdatdylar. Nikolay Karl Franzowicziň öwreden hapa sözleriniň ýene bir kysyn agzyna tapdyrdy. Bu zapar olaryň barhy bir-biriniň ýüzüne üşerlişip beretdiler. Olarda ýokman birinki bolmaly. Ýat bolda beýle arasy eplemezdi. Munyň agzyndan çykýan hapa sözler diňe içkili işçilenkä meňzeýe. Hökmen diýip tutmaly pikir döredi. Guselnikow olaryň özüni diýer aljak bolýanlyklaryny düşünipdi. Ýogam awtomatyň gülleleri oň töwerek taşyny tozadyp, 2-3 adım töweregine otlar palas şal ýatyrmazdy. Nikolay tokowy aka gaçyp başlady. Emma nemisler üssaşyr atyp onuň ýoluny kesdiler. Nikolay ýene-de bagyryny ýere bermeli boldy. Indi nemisler ýaparlap ylgap oň goly bolanyny Nikolay ýyrly ýüzüne ikini ýatyrdy. 3-0 4 okum galypdyr. Nemislerim 6 ýaly. Ok etmeýän hem etmeli. Ýogsa-da näme üçin men 4 diýen 3 tugarly. Okun soňky öz paýmy ahyry. Nemisler ýere elmeşen ýagryp oňa tarap ýüşýärdi. "Rus, sprechen Sie Deutsch. Antworten."
Niçin sen? Rus, han nemisçe geple jogap ber. Ondan sen atmaly. Guselnikov högün şaltasyna ýene diýerini tokmaly boldy. Inna ofisiýerlerde onuň öýleriniň küdü barada şuha almady. Onu näme şunu atdy ýaka? Eýem ikisini öldürdi. Üçüncümi Yefretori yaralady. Basmanyň üçin ýoşuk samsykmyka? Bu näme hyýal barka? Olar Guselnikov'un daşyndan yarım halka aýlanyp ýoş-ýoşdan golylaşýadylar. Ene de iň soňky ok. Ol ýene de bir tapar ähli jüýlerini barlap çykdy. Belkem zapas oku arandyr. Ýok, jüýleri boş. Diňe iň soňky ok bar. Guselnikov baş komandusçylygynyň Sowet eskerleriniň diýer ýetir düşmelerlik hakdagy buýrugyny ýene bir tapar ýatlady. Ol diňe bir esker däl, üstüne komandir. Niýeden atsam gowurka? Yüreğimden mi ýa-da beýnimden? Beýnimden ataýyn. Yürekden aşyk bolanlar atýa. Naganyň nili gypgyrgyn bolsa-da, o Nikolay üçin sop-sowukdy. Naganyň nilini beýnisine goýladyň halaty birdenke birak ýynyň sözleri gulagyny ýaňlany. Öz-özüne her bir samsyk atyp biler. Min göňe koýdat. Şeýle halatda iň soňky çykalgany gözlemeli. Onuň sözleriniň üstüne Guselnikov öz pikirini moşdy. Üstüne de sen Guselnikov, komandir. Sen diňe özüň üçin jogap bermeliler. Sen atyjy radist, şturman üçin jogap bermeli. Han olar. Entek ölmäge horukmalylar, entek ir. Nikolay ýerinden turdy. Iň soňky okuny çenäp atdy da, orra baka ýüregi urudy. Nemisler atmadylar. Näme şunu atsynlar? Onuň özü öz aýagy bilen ýürep gelýär. Leytenant Guselnikov 3-nji Reýhyň soldatlary bilen ömrüne ilkinji gedek ýumruklaşma töweşine girdi. Ýöne ol ýekedi. Orra bolsa beýişdi. Nikolay olaryň içiniň ulusy. Karl Franzewic'e meňzeýän togolok semidiniň aç bykynyň ýumrugy bilen şeýle bir içikdirdi ölün. Ol guwry ýere zyňyryp balyk ýaly agdyny açyp howan sorjak bolup gözlerini mölertdi. Bir salladyň telpek kaskasynyň aşagyndaky iňşemik boýunyny eliniň gaty bilen ýelmänini, ol ýöre durun ýerine iki tapar pırlandy. Ondan özüne gelip durjak ýalym etdi de, ýene de aýlany bersem mükemmel diýip oýlany ýaly entereklep başlady. Onuň göwnüne agaçlar ýumruklaşýanlar töwereginden dynman aýranyp durdy. Daştan teredenne, ol togolap barýan teregini ýitiren tomdogy meňdiydi. Kimdir beri Guselnikowyň arkandan ýapyşdy. Onun tıpçak bolup dırjaşan halaty, helki agdyny açyp demin aljak bolýan Feldfebel ähli aryny çykardy. Gahar depegin orun Feldfebel diýişini gyzap gelişini Nikolaýyň burnunyň üstüne ýumrugy bilen maçlatdy. Şo wagtda onuň burnundan ilk ýaly gan gidip ýüzdoňon ýaly boldy. Nikolay onuň enesini doganyny goýmady. Bilýän hapa sözleriniň iň hapasyny aýdyşdyrdy. Oňa çenni onu gabyrdadyp basdylar. Ädikli aýaklaryň depginden üstüne ýer tapylmady. İlki wagtda agyrsy bildirse-de, soňa waka başga bir zady ýepbekleýän ýaly boldular. Gulagyna diňe pat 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 sesler geldi. Ondan Feldfebel'in Russisch björ diýen eşitdi. Nikolay ýatan ýerinden içinden terjime etdi. Rus aýsy. Onu bir agazyň düýbüne okladylar. Ondan üst başynyň gumlaryny kakışdyryp tiýjendiler. Kim-kimden olaň ýüzler açylışdy. Sebäbi olar 4 ýoldaşyny ýitirip birinem ýaraly etselerdi. Ahyry Rus aýsynyň diýerini ele sartdylar. Indi olar komandowynyň içiljek ýagşylygyna garaş bermeli. Helki boýunyna ýelmelen hortan soldat ýenidem kellesini gyşyrdyp taklaýardy. Kimdir biri onuň üstünden güldü. Hal oturun Rus aýsy boýunyň beýri tarapyna da doňdursa, boýunyň dogrulanjakdygyny aýtdy. Ýene biri ýaraly ýoldaşynyň gursagyndan ýady. Biri kizicik aýna teredip ýüzüniň göýüni elleşdirýärdi. Nikolay kim-kimden özüne geldi. Kellesiniň içine harad aýlanýan ýaly, gulagy şaňlap durdy. Soňra nemislerin biri bilen degişip gülüşleri gulagyna gelip başlady. Ýene birazdan doly aýanmaly. Ilki kellesine gelen, men faşistleriň eline ýetir diýen aýrylanyş pikir boldy. Näme etmeli? Nähil çykarga tapmaly? İlki biline elle baryn edip nemisçe ipleşmeli. Kimdigini bilmän agatarmyk günne garsynlar. Soňra alyp barýakalar tokoýa gaçmaly. Nikolay ýatan ýerinden turup arkadan agaja höýe oturdy. Gözlerini aradyp şpigellep gyýyrdy. Nemisler ýene de bir-birini teredişdi. Ýetir aýna soraýardy. Sorany okdudy talep edýärdi. Feldfebel beriň diýen ähňde başyny atdy. Soldatlaryň biri aýnany tutdy. Ol öz ýüzüni, ganly burnuny gördü. Soňra suw talep etdi. Oňa kiçik filýagany berenlerine ol jüýsüniň täze ýaglygyny çykaryp ilk onuň bokurdogyny tüpürüşdirdi.
Ondan 3-4 owurda içip, ýaglygyny öýrläp, burnunyň ganyny tüpürdi. Agdyna gelen söwünüşlerini paýlatdy. Ýene onuň bu urşan ýemekler heder edip ýylgyrýady. Ýöne bir zat felsefe bir inkite goýdy. Birek-biregiň jany alynjak bolup, ölüm bilen ýaşaýyşyň arasyny ýa almaly, ýa ölmelilip urşulýaka. Adam öz ene diline geplermiş. Bir yarım adam urufçy geplemedi. Şo baştan bäri töwüp gelişi. Muň bir emmasy bolmaly. Nikolay tırmaçlaymasyn dip, känem geplemeýärdi. Diňe özüň saltyrak komandirleriň ýanyny iltmegini talap edýärdi. Ol goýlanýardy. Bardy geldi, özüň ştaby, komandirleriň ýanyny iltseler, sırnyň asyljagy guşdy. Bir yerde ol hapa söýünden bolup, geplemän dymp artistlik edýärdi. Ol nemislerin ağacın şahalarından yaralı yollaşını götürüp gitmäge merdiwan ýataýanlyklaryny görüp beginizden iki bolup bilmedi. Birincide ola ýuwaş ýörärler. Ikide merdiwany götürdi, üçüdi galýa. Onuň bir ýerini ýumruk bilen heňseletse, ýene-de ikide başga hiç ýel çykaly ýok. Nemisler yaralı yollaşynyň ýanyna baryp, onu merdiwanyny ýatyrjak bolup töwrüni düşünlerini garaşylmadyk waka ýüze çykdy. Tokoy tarapdan 10 metr daşlykdan tatırdap atylýan awtomat iş bitirdi. İlk awtomatyň oklary çepden taga onsoň ýene-de ýygyny ýugurmetdi. Awtomatyň ýetişken bada Nikolay duýguň aňyryna gidlenipdi. Emma nemisler garaşylmadyk azallan typjak bolup gara başlaryna gaýdy. Her kim öz başyny gutorjak bolup ýetir-petir ýatlaryna düşmänni. Emma iki tapar eýlek-beýlek ýagan güllü olaň hemmesini ýer bagyrtladypdy. Nikolay özüniň halaskyýarynyň bu kulp ýatan ýerinden çykaryny da garaşman. Golaýyny ölen nemsiň awtomatyna ýapyşdy. Awtomat atan kenigem göreni okdy. O kimke? Abdullah Kaya Kerim. Helki yaralynyň eli naganyny ýetdi. Ol ýerde ýatan soň awtomatyň okuňy degmän eken. Yaraly naganyny ýugoşdyk gülen galdyryp Nikolay atmak bolan halaty, awtomatdan ýagan gülläriň topbugy onuň göwresini eleme deşik etdi. Er awtomatly Tokoydan çykan Nikolay tarapa ılgap gelýän Kerimdi. Gara dere watan atazaradist bilen komandir epetli wagt guzaklaşyp durdular. Sag Kerim, halat etdiň. Hany Abdullah'y görmediňmi? Ýok, gözläli. Gitdik.